mineral dökünlerden iýmitlendirmek hemde özü suwun tutmak işleri Agritienkanyň kadrlaryna laýyklykda ýerine ýetirilýär. Şeýlekem yer almanyň we gök bakça ekinleriniň hatyryny ösürip yetişdirmek hemde bu önemler bilen ilatymy üpçün etmek boýunça degişi işler alınıp barýar. Möhümlen obagjylyk işleriň şäherlerine Daşoğul vilayatynyň Şahlyklen meýdanlaryna ýygyk etmek işleri Lewap vilayatynyň bolsa Şahlyk işi dowam edýär. Mar vilayatyna güýlük gant şogunlaryny ekiljek meýdanlarda türüm we tekillemek işleri hemde gant şogunlarynyň ekşi alınıp barýar. Bellenşäri tebigatymyzyň ötümlük we haýwanat dünýäsini aýagurtaklamak üçin netijeli çäreler görülýär. Ruhana döwlet tebigat goru kararlaryna ötümlükleriň we haýwanlaryň ýetatanam Türkmenistanyň gyzyl kitabyna gerilen görnüşleri boýunça degişli işler geçirilýär. Hormat prezidentime de hatap etdiňler, ýurdumyň obagjylyk budugyny toplumdan ösürmege dowam etmegiň wajypdygyny bellädi we garlaryny guramaçylykka geçirmek, ýygnanan hatyry harmana tapşyrmak işlerine bir gözükçi etmegiň zerurlygyny aýtdy. Döwlet başlarymyz bu urda teňkelerin dolu güýjini we büýükdensiz işledilmegini üpçün etmegiň wajypdygyna ünsüçekdi. Hormat prezidentime de gowçeklen meýdanlarda ýygyk etmek işlerini Agritien kadrlara laýyklykda dowam etmegi hemde gözükçülükde saklamagy, beýleki möhümleriň obagjylyk ekinleriniň bol hasylyny ýetişdirmek işlerini talaby laýyk alyp barmagy tapşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Ana Mehmedow hormat prezidentimizin daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň onu tutýan önümleri ýurdumyzda öndürmek ýoly goýmak barada beren tapşyryklaryny ýerine ýetirmek boýunça öýdükçi edýän ulgunlary Ruhana Tenagat we Gurulşyk Öňünçigi ministrligi tarapyndan alınıp barýan işler barada hatabat berdi. Ýurdumyzda gurulýan ýaşaýyş çaýlarynyň we döwrewap idare kärhanalaryň hassa artýany bilen baglykda liftlere zerurlygyň köpelýänligini gözüňe tutup, olaryň öňünçigini ýola goýmak hemde bar bilen liftlerde awatlaş bejer işlerini amalaşdyrýan liftdäki kärhanany döretmegiň maksady laýykdygy bellenildi. Ministrlik tarapyndan bu gurda geçirilen işleriň netijesinde liftdäki kärhanany döretmek boýunça teklipler alındy we häzirki wagtda şol teklipleriň teň käýfiýetnamalaryna filjeş işler geçirilýär. Şoňdan aýlykda döwlet başlarynyň garamagyna degişli teklip edilenildi. Hormat prezidentime de hatap etdiňler, ýurdumyzda dürli görnüşli önümleri öndürmäge ýürütilýän kärhanlary, şol sana liftdäki kärhanlary döretmek boýunça netijeli işleri alyp barmagy dowam etmegiň zerurlygyny öňsüçekdi. Şoňdan aýlykda döwlet başlarymyza liftleriň öňünçigini ýola goýmak hemde degişli awatlaş bejer işlerini amalaşdyrýan ýürütük kärhananyň döretilmeginiň möhüm bolup durýanyny bellädi. Hormat prezidentimiz ýurdumyzyň liftleri öndürýän hemde olarda awatlaş bejer işlerini amalaşdyrýan liftdäki kärhanany döretmek baradaky teklibi gollap, vice-premier burada degişli işleri geçirmegi taşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Attaýew hormat prezidentimiziň taşrygy boýunça şu ýylyň 25-nji ýylyna Aşgabat şäherine Türkmenistanyň Birleşen Arap Emirlikleri işgur maslahatyny geçirmek boýunça görülýän taýýarlyk barada hatabat berdi. Bellenşäri işgurlar maslahatyna energetika, tany tehnologiýalar, tügda, obagjylyk we adyk genagaty, gurulşyk hemde fiýagatçyk urlaryna iş alyp barýan kompaniýalaryň gatnaşmagyna garaşylýar. Forumyň başynda tügda ykdysady, maýy tenagat, şeýlegem gaýtadan dikedilýän energiýa çeşmeleri ulgamlaryna iki tarapdan hyzmatdaşlyk göstermegiň meselleri ara alınıp maslahatlaşlar. Şonunla birlikde tejribe başmak hemde ýödary beýik hyzmatdaşlygy ýola goýmak maksady bilen iki ýurdun telekeçleriniň arasynda iki tarapdan duşuklary guramak meýilleşdirilýär. Hormat prezidentime de hatap etdiňler, ýurdumyzyň daşary ýurtlar bilen tügda ykdysady gatnaşyklaryny ýygyderli üstürýänligini, burada geçirilýän sergileriň we işgur maslahatlaryň ýödary beýik hyzmatdaşlygyň girimli giňeltmege ýardym edýänligini kanatdan bilen belläp, Türkmenistan Birleşen Arap Emirlikleri işgurlar maslahatyny ýokary guramaçylykly geçirmegi taşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Mehmedow Aşgabat şäherine Çağılar Sunut Mekdebiniň täze binasyny gurmak boýunça alınıp barýan işler barada hatabat berdi. Bellenşäli Beýdisgany Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda 2022-2028-nji ýyllarda durumjy ykdysadydan ösürmegiň maksatnamasynda kesýetlenen wezipeleri ýerine ýetirmegiň şäherlerini gurmak gözüňde tutilýär. Aşgabat şäherine ýaşaýyş çaý toplumlarynyň sanynyň hassa artýanyny hemde paýtagtymyzyň ýaşaýjylarynyň isleglerini nazarda tutup, Çağılar Sunut Mekdebiniň täze binasyny gurmak teklip edilýär. Şoňdan aýlykda hormat prezidentimiziň garamagyna degişli teklip edilenildi. Döwlet başlarymyza hatap etdiňler, ýurdumyzda çağılaryň awadan we bagtyar durmuşyny üpçün etmek ornuny maksatnamalaryň işleriň durmuşa geçirilýänini bellädi. Şonuň bilen birlikde çağılary sunuty urukdurmakda, jeperçilik işlerine köwüslendirmekde ähli şertler döredilýär.
Hormat prezidentimiz Çağlar Sunut Mektebining täze binasyny gurmak baradaky teklifi maqullap, vice-premieri degişi işleri geçirmegi taşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Aman Nepedow alma maksatnamalary, mailnamalar we hatabatlary döwlet tarapyndan hataby almagy guramak we geçirmek boýunça ýerine ýetirilýän işler barada hatabat berdi. Vice-premier häzirki wagtda bir urda gatnaşyklary düzgünleşdirmek, ýurdumyzyň ilmi teňki maglumatlar lugamy kämilleşdirmek, alma barlyk işleriniň ygtybarly maglumatlar binýadyny döretmek, almy teňki maksatnamalary taýýarlamak hemde ýerine ýetirilişini döwre wagtlaşdyrmak maksady bilen Alimler Akademiýasy tarapyndan degişli resmi namanyň taslamasynyň taýýarlanynyny aýdyp, ony döwlet başlarymyzyň garamagyna götürildi. Hormat prezidentime de hatap etdiňler, milli ykdysadyň we jemgyýetiň ösüşinde almyň tutýan ornunyň hassa ýokarlanýanyny beledi. Şoňa maglykda döwlet başlarymyz almy iş hakyna almy maksatnamalary, mailnamalary we hatabatlary döwlet tarapyndan hataby almagy, guramagyň we geçirmegiň tertibini tasdiklamak hakynaky karara gol çekip, ony Sanıl Gomarkaly vice-premieri berdi. Hemde bu urda degişli taşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Daşary işler ministri Meredow Türkmenistan bilen Birleşen Milletler Guramasynyň Ýewropa hemde Aziýa we Ýoşun manfaat üçin ykdysady we durmuş komissiýalarynyň arasyndaky hyzmatdaşlygy ösdürmek boýunça alınıp bolýan işler barada hatabat berdi. Şoňa maglykda Birleşen Milletler Guramasy we onuň sebitleýän düzümleri bilen hyzmatdaşlyk pugtlandyrmagyň we giňeltmegiň ýurdumyzyň daşary syýasatynyň ileri türýän ugurlarynyň biri bolup durýanyny bellendi. Ýurdumyz agdaran komissiýalar bilen ykdysadyet, ulug, energetika, daşky şow goramak we durnukly üçin üpsin etmek arkaly mühim ulgamlarda hyzmatdaşlyk etmek boýunça ileri türýän wezipeleri durmuşa geçirýär. Milli bäýikliklerden ugranyp, şu hyzmatdaşlygy ösdürmek üçin Daşary işler ministrligi birnäçe teklipler taýýarlady. Ma'lum bolýary 1998-nji ýyldan bäri Birleşen Milletler Guramasynyň Merkezi Aziýa ýurtlarynyň ykdysadetleri üçin ýürüýte maksatnamasy hereket edýär. Türkmenistan geçen döwürde bir maksatnama birnäçe gezek başlykyk edip, onuň mejlislerini we ykdysady forumlaryny üstünlikle geçirdi. Şeýlegem döwletimiz bir ýürüýte maksatnamanyň işini kämilleşdirmek babatda anyk teklipler bilen ilkinçileriň gataryna çykyş edýär. 2024-nji ýylyň ahyryna Täjestan Respublikasynyň bir maksatnamada başlyklyk döwrü tamamlanýar. Şoň bilen baglykda 2025-nji ýylda Türkmenistanyň bir maksatnama başlyklyk etmegi, degişli konsepsiýany hemde şäherleriň mailnamasyny taýýarlamak baradaky teklipler beýan edildi. Şeýlegem ýurdumyzyň Birleşen Milletler Guramasynyň Ýewropa üçin ykdysady komissiýasynyň çäklerini durnukly energiýa babatda hyzmatdaşlyk alyp barýanlygy bellenildi. Hormat prezidentimiň bu urdaky başlangyçlaryny durmuşa geçirmek maksady bilen Birleşen Milletler Guramasynyň Ýewropa üçin ykdysady komissiýasynyň gaz, gaýtadan dikeldilýän energiýa, arasy elektrik ulgamlary boýunça bilermenler toparlaryny Türkmengaz döwlet konserniň hemde Türkmenistanyň energetika ministrliginiň wekillerini agda hökümine hüdürlemek teklip edilýär. 2023-nji ýylyň may aýynda ýurdumyzyň başlangyjy bilen Aziýa we Ýoşun manfaat üçin ykdysady we durmuş komissiýasynyň 79-njy mejlisinde Birleşen Milletler Guramasynyň Aral deňiziniň basseyni boýunça ýürüýte maksatnamasynyň döredilmeginiň şertlerine garamak atly kararnama bir agzdan kabul edildi. Bu kararnamanyň wezipelerini durmuşa geçirmek maksady bilen şu ýylyň tomtunda Türkmenistanyň degişli ministrlikleriniň we puwdoklaýyn idaralarynyň halkara gurumalaryň we Aziýa we Ýoşun manfaat üçin ykdysady we durmuş komissiýasyna agda döwletleriň bilermenleriniň gatnaşmagyna ýürüýte duşy guramak 2024-nji ýylyň 4-nji şäherine bolsa Aşgabat şäherine Aral deňiziniň basseyinine tebigiz betbagçylyklaryň öňüne almak boýunça okuw maslahatyny geçirmek baradaky teklipler beýan edildi. Ma'lum bolýar ýurdumyz 2022-nji ýylda Aziýa we Ýoşun manfaat üçin ykdysady we durmuş komissiýasynyň Aziýa we Ýoşun manfaatine tergedisi elektron sowdany ýeňilleşdirmek hakynaky çarçowaly ýalaşygyna goşuldy. Bu ýalaşygy durmuşa geçirmek maksady bilen iş toparynyň döredilmegi meýleşdirilýär. Onuň düzümine Türkmenistanyň Adalet ministrliginiň we döwlet gümrük gullugynyň wekillerini agda hökümine hüdürlemek maksady laýyk hataplanýar. Hormat prezidentime de hatap etdiňler, beýan edilen teklipler makullady. Hemde Birleşen Milletler Guramasynyň Türkmenistanyň iň ýakyn hyzmatdaşlyk alyp barýan halkara guramalarynyň biridigini belledi. Döwlet başlarymyz bu guramanyň Ýewropa hemde Aziýa we Ýoşun manfaat üçin ykdysady we durmuş komissiýalarynyň arasynda hyzmatdaşlygy ösdürmek üçin degişli işler dowam etmegiň möhümdigini belläp, vice-premieri degişli taşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň ýanynaky Ulug we Kommunikasiýalar agentliginiň baş direktori Çakyýew
raýat aviasiýasy budugy üçin halkara derejeli hünärmenler taýýarlamak boýunça ýerine ýetirilýän işler barada adabat berdi. Bilinçýäli, hormat prezidentimiň bilim ilgamyna durumça geçirilýän döwlet siýasaty, bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynç döwrüne giňerimli meýilnamalary üstünlikle amala aşyrmaga, ukyply ýokary hünärli işgärler taýýarlamaga, okuw işine innowasion tehnologiýalary hemde dünýäniň öňdäwäç tejribesini ornaşdyrmaga gönükdirilenler. Şoňdan baglanykda döwlet başçylarynyň garamagyna degişli teklip edilenildi. Hormat prezidentime de hatap etdiňler. Ýurdumyzyň raýat aviasiýa budugy üçin halkara derejeli hünärmenler taýýarlamak işleriniň üstünlikli durumça geçirilýänini bellädi. Şoňdan baglanykda ýerli hünärmenlerimiz tarapyndan degişli uçurlarda barlyk gözden geçiriş işleriniň ýola goýulmagyny gazanmak mühim bolup durýar diýip döwlet başçylarına aýtdy we halkara taraplaryna laýyklykda burada degişli işleri geçirmegi taşyrdy. Sanly Roma arkaly geçirilen Ministrler Kabinetiniň meclisinde başga da bir näçe mühim meseleler garaldy. Olar boýunça degişli öňdükleri kabul edip, hormat prezidentimiz meclis jemledi. Hormatly Ministrler Kabinetiniň agzalary, şunuň bilen Ministrler Kabinetiniň sany uly markaly meclisini geçirip gutarýar. Men siziň ähliňizde bir jan saglygyny, maşgala wadançylygyny, bir karar watanymyzyň gülläp ösme uğrunda alp barýan işleriňizde ulysynlykleri arzu edýän. Norsa Türkmenistanyň prezidentiniň golşekene resmi namasy bilen tanşedýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwründe ýurdumyzda anyp barýan almy maksatnamalaryň, meýilnamalaryň we hasabatlaryň döwlet tarapyndan hasaba almagyny düzgünleşdirmek maksady bilen şeýlede döwlet alma tehnika siýasaty hakynda Türkmenistanyň kanunyna laýyklykda Türkmenistanyň prezidenti karary golşekdi. Resmi nama laýyklykda alma iş hakynda alma maksatnamalary, meýilnamalary we hasabatlary döwlet tarapyndan hasaba alma gurumyň we geçirmeň tertibi tasdiqlanyldy. Häzirde hormatly prezidentimiň Arkadaş şäherine geçirilýän medeniyet hepdelerine gatnaşçylary iýeren gutluk bilen tanşadýas. Gaderli medeniyet hepdelerine gatnaşçylar edid watandaşlar. Täze Peýham paýhas ummany Matmul Praga ýylyna Arkadaş şäherine geçirilýän medeniyet hepdelerining dabarly açylmagy münasibetli tüýsürekden gutlaýan. Täze berkçan salyk maşgala awadançylygyny, dörejlik üstünliklerini arzu edýän. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwründe bedawatly ösüşere senýän garaşyda baky bir tarap Türkmenistanda 20 çörli döwlet maksatnamalary üstünlikle amala aşyrylýar. Ýurdumyzyň welaýetlerine, Aşgabat we Arkadaş şäherlerine senagat önümçilik toplumlary, medeni durmuş maksatly binalar, döwrewap ýaşaýyş jaýlary ýygydarly gurulup, halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesi barha ýokurlanýar. Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyz tarapyndan başlanan beýik özgörtmeler ähli ulgamlarda üstünlikle dowam ettirilýär. Watan diňe halky bilen watandyr, döwletdiňe halky bilen döwletdir diýen ýörelgemizden gelip çykýan wezipeler ýylatyň bagtyar we awadan ýaşaýyşyny öpçün etmekde. Diýarmyzy hemme taraplaryň tazlaşykly ösürmekde möhüm ähmiýete eýe bolýar. Edid watandaşlar medeniyet we sungy değişgärleriniň hemde Matmul Pragaýynyň şygyryýat güni münasibetli Türkmen milli toý görnüşine geçirilmegi asylly däwe uğurlan medeniyet hepdelikleri ýurdumyň welaýetlerine Aşgabat şäherine ýygdarly geçirilip gelinýär. Günnogorun beýik akıllary we nusxawy şahyry Matmul Pragaýynyň doglan gününiň 300 ýyllygynyň giňden belenilýän ýylyna bu giňerimli medeni forumyň akylly şäher konsepsiýasyna laýyklykda gurulan Arkadaş şäherine erkinji gedek geçirmegi aýratyn many mazmuny eýedir. Hormatly arkadamyzyň Peýham paýhasyndan halkymyza hemde watanymyza bolan beýik söýgüsünden kemale gelen Arkadaş şäheri bagtyarlygyň, ruwaşygyň, tazlaşykly ösüşliň şäherdir. Arkadaş şäheri Dany Pragaýynyň dürdäne şygarlaryna arzu eden döwlet berkararlygynyň ýyl agzy berliginiň nusgalyk şäherdir. Gaderli medeniyet we sungy değişgärleri at owazysy dünýäde bolan Arkadaş
Arkadaş şäherine dürlü maksatly desgalar bilen birlikde Döwlet Mehmet Azady adynaky kitapxana, Gorogly adynaky Döwlet Atçylyk Çyrky, Amangul Mamedov adynaky Döwlet Drama Teatry, Taryhy we Ülken Öwreniş Muzeyi, Sahy Jepbarow adynaky Ýürüýte Sungut Mektebi, Şükürbaşy adynaky Çağılar Sungut Mektebi ýaly bir neçe medeni aň bilim edaralarynyň döwri we binalary gurulýar. Milli medeniýetimizi, sungutumyzy ösürmekde we kemilleşdirmekde ören ähmiýetli bolan bu binalar akylly şähere gelýän mehmanlary haýran galdyrýar. Arkadaş şäherine geçirilýän medeniýet hepdeleriniň dowamyny guraljak çäreler hem bu ajaýyp günjekde medeniýeti, sunguty ösürmek üçin ähli mümkinçilikleň dördlenligini nowatdaky edek ýeňden açyp görkezdir. Häzirki döwürde bize ýurdumyzyň şekillendiriş we amaly haşam aýdymsada teatr, kino sungutyny ösürmäge, köpçülikleň habar berişleri işleriniň ýeşini kemilleşdirmäge aýratyn üns berýär. Şoňa görä medeniýet hepdeleriniň çägine sungutyň bu gurlaryna değişik çäreler baý many-mazmunly we dörejelikli guralyp, bu gurda anyp barýan ýeşleň netijeleri aýdyň şöklendirmelidir. Şahirlaň şygyryat akşamy ýyl içinde täze tekinleň ýüze çykarylmagynda, türkmen edebiýatynyň kämil eserler bilen baýlaşmagynda möhüm ähmiýeti eýe bolmalydyr. Çünki Dany Paragynyň dogulun günüň 300 ýyllyk hemde boşanly sene münasibetli köpetden ajaýyp dag eteklerinde nusgawy şahirimiziň ýadygarlygynyň we onuň adyny göterýän medeni selgäk toplumynyň gurulmagy, ýurdumyzyň ähli dörejilik ýeşgärleriniň şol sana ýazyjy şahirlerimiziň ilhamyny hasam joşturýar. Hormatly medeniýet hepdelerine gatnaşçylar, berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe bize ýurdumyzyň medeniýet ulgamyny ösürmäge, medeni edaralaryň maddi inşamlaryň binýadyny hasam berkitmäge, dörejilik ýeşgärleriniň çekýän asly zähmetini höweslendirmäge uly ähmiýet berýär. Bagtyar watandaşymyzy halal we netijeli zähmet çekmäge ruhlandyrmakda, döwletimiziň dünýädäki belend adawraýdy giňden wagt etmekde, ýazyjy şahirlaň, jurnalistlaň, suratkeşlaň, teatr we kino işgärleriniň, kompozitorlaň, başga sadanylaň alparyan dörejilikli ýeşine ýokary baha berýär. Dörejilik işgärleriniň kämil döwrewap eserleri döretmekleri, batyar durmuşda ýaşamaklary, öňürçilikli zähmet çekmekler üçin mundan beýlekde ähli zerur şertleri döredir. Arkadaş şäherine geçirilýän medeniýet hepdeliginiň hem türkmen medeniýetini we sungutyny hasam kämilleşdirmek, onuň köpügüşkünligini giňden açyk görkezmek babatda baý mazmunly medeni çäre öwüljekdigine berk inanýan. Hormatly medeniýet we sungu değişgärleri, gaderli medeniýet hepdelerine gatnaşçylar, siziň ähliňizi Arkadaş şäherine medeniýet hepdeleriniň dawarly açylmagy münasibetli ýene bir gezek tüýsürekden gutlaýan, size berkçan sağlyk, uzak ömür, dörejilik üstünliklerini arzu edýän Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň gahrmany, kosmos işi boýunça Roskosmos döwlet korporasiýasynyň tälimçi kosmonawt synagçysy, kosmonawtlar toporunyň serkerdesi Aliya Kononenko şanly 60 ýaş toý münasibetli mehirli gutluklaryny iwerdi. Siziň işiňiz hormatly we jogapkärli işdirip, şol işiň netijeleri dünýäniň tehnologiýa ösüşine we bütün adamzatyň durmuşynyň gowlanmagyna salamly goşun goşýar diýip döwlet başdanmyzy iweren hatyny beledi. Şu ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp hormatly prezidentimiz Aliya Kononenko tüýsürekden berkçan sağlyk, bagtyarlyk, maşgala awadançylygyny kosmonawtikada uly öňe gidişlikler gazanmak üçin täze sepgitleň we mümkinçilikleň açylmagyny arzu etdi. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow, Türkmenistanyň gahrmany, kosmos işi boýunça Roskosmos döwlet korporasiýasynyň tälimçi kosmonawt synagçysy, kosmonawtlar toporunyň serkerdesi Aliya Kononenko şanly 60 ýaş toý münasibetli tüýsürekden gutluklaryny iwerdi. Size ömrüňizi kosmosy öwrenmäge, älim jahana akyl ýetirmäge we ilmi ösdürmäge bagşladyňyz. Bize Türkmenistany siziň uçuşuňyzy we üstünlikleňizi ruhy berentlik bilen synlaýas. Kosmosda bolýan wagtyňyzda da siziň Türkmenistany bolan söýgüňizi we aýratyn ünsüňizi görmek bize begenirýär diýip gahrman arkadamyzy iweren gutluk hatyny beledi. Bu bayram gününi Türkmen halkynyň milli lideri Aliya Kononenko berkçan sağlyk, uzak ömür we maşgala awadançylygyny
şeýle-de ähli maksatlarynyň üstünlükli durmuşa geçirmegini arzu etdi. Norsa hormatly prezidentimiň adyna gelen gutluq hatları bilen tanışdýas. Bu gutluqda şeýle diýilýär. Onun Al-Hedireti Türkmenistanyň prezidenti Jenap Serdar Berdimuhammedow Muqaddas Qurban bayramı münasibetli siziň Al-Hideretiňde tüýsürekden gutlugulamy we iň gowa arzulamy beýan etmäge şatdyryn. Beýik bir wardan size berk şansalyk we bagtyarlyk Türkmenistanyň dostlukly halkyny we ähli musulman ammatyny bolsa rowaşyk hemde bereket dilek edýän. Size belent hormat goýýan mardaky ananyrmylamy kabul ediň. Şeyh Muhammed bin Zayed Al Nahyan Birleşen Arap Emirlikläriniň prezidenti. Bu gutluqda şeýle setirler var. Onun Al-Hidereti Türkmenistanyň prezidenti Jenap Serdar Berdimuhammedow mübarek Qurban bayramı münasibetli siziň Al-Hideretiňde Türkmenistanyň hökümetini we dogunlyk türkmen halkyny tüýsürekden gutlaýan. Bu şatlykly bayramyň bereketiniň musulman ümmetynyň arasynda agzybirlik we jewsligi munun beýlekde pugtalandyrjak dona hemde yer ýüzünde parahatçylygyň, raýdaşlygyň we adalatlylygyň rowaşanmanyň şaýady boljak doňda umyd edýän. Beyik Allah Tagaladan siziň Al-Hideretiňde berk şansalyk we üstünlikleri Türkmenistanyň hökümetini we dostlukly halkyny bolsa bagtyarlyk hemde awadançylyk dilek edýän. Hormatlamak bilen Muhammed Muhber Eran Islam Respublikasynyň prezidentiniň wezipesini wagtlaýyn ýerine ýetirji. Bu gutluqda şeýle diýilýär. Onun Al-Hidereti Türkmenistanyň prezidenti Jenap Serdar Berdimuhammedow siziň Al-Hideretiňde Muqaddas Qurban bayramı münasibetli size tüýsürekden gutlaýan. Qurban bayramy rehimdarlygy we dostlugyny alamatlandyrmak bilen Hindistanyň köp medeniýetli mirasynyň aýrylmady bölügdir hemde onun milyonlarça musulman raýatlar tarapyndan ýurdun ähli günjeginde uly şatlyk bilen belenilýär. Pursatdan peýdalanyp siziň Al-Hideretiňde berk şansalyk we awadançylyk baradaky iň gowa arzulamy beýan edýän. Çoňur hormatlamak bilen Narendra Modi Hindistan Respublikasynyň premier ministri. Arkadaly gahryman serdarymyz ykdysadyýetiň döwleti değişidäl ulgamyny ösürmäge hemişe uly üns berýär. Munyň özi aýratyny şowly zähmet ýeňişlerini gazanmagy mümkinçilik döredýär. Özleri hakdaky alada jogap edip gaýratly zähmet çeken teleketçiler ýurdumyzyň Daşol welaýatyna da ykdysady ösüşlere salamly goşun goşýarlar. Olar Peýham Paýhas Ummany Magtumuly Pragy ýylynyň täze zähmet ýeňişlerine tarap anamly barýarlar. Şeýle kärhanalaryň arasyna dürli görnüşli senagat önümlerini öndürýän kärhanalyň bolmagy hasym goýunurjydyr. Daşol welaýatynyň Şabat etrawyna ýerleşen ýokary hyzmat gojalyk jemgyýetiniň tekinçilik bölümü şoluň berdir. Hormatly prezidentimiň özleri baradaky aladalaryny kömek gollawyna jogap edip işlepginlerini barha göşendirýän Daşol welaýatynyň teleketçileri Akbazarlamyň dürli önümlerden dolu bolmagy, elatyň ösen isleginiň ygtybarly kanagatlandyrmak üçin ähli tagalalar edýärler. Peýham Paýhas Ummany Magtumuly Pragy ýylyny welaýatyň teleketçileri dürli görnüşli önümleň mukdarynyň artyrylmagyna aýratyn üns berýärler. Bu gurda Şabat etrawyna ýerleşen tekinçilik kärhanasy özüniň nusgalyk işleri bilen tapawutlanýar. Kärhanada tikilýän dürli görnüşli egneşikler ila tarapynan ýokary isleg bilen alınýar. Bu ýerde tikin önümleriniň dürli görnüşlerini taýýarlamaklyga niýetlenen kämil enjamlar urnaşdyrylanýar. Egneşiklerin köpüsiniň buýurmalar esasyna taýýarlanylmagy bellenmäge değişidir. Oňa ýurdumyň senagat guruluşy obu hojalygy, medeniýet, saglyk goruş pudoklaryna niýetlenen ýokary hili önümleň öndürilmegi dolu şaýatlyk edýär. Tekinçilik kärhanasyny öndürilýän önümleň arasyny uly ýaşlar we çagalar üçin dürli görnüşdäki geyimleň maşgalalarda ýokary isleg bilen ulanylýan dürli görnüşli haritleň, hassahana geyimleriniň we beýleki ýöreteleşdirilen geyimleň gelşikli ýan torgulaň bolmagy gowandyrjy ýagdaýdyr. Şu günler kärhananyň tekinçileri Daşol gally önümleri önümçilik birleşiginiň buýurmasy esasyna ýöreteleşdirilen önümleri taýýarlamak işlerini ýokary derejede alyp barýarlar. Kärhananyň önümleriniň daşar ýurtlary eksport edilip başlanmagy ýöretip bellenmäge değişidir. Bu bolsa kärhananyň önümçilikleriniň barha artmagyna ýardam berer. Bölek satuw üçin bolsa
bolsa täze biçүүдäki bäsejge ukyply uly ýaşlar we çağalar üçin durly görnüşdäki eşikler tekilip olaň bize aýratynlyklaryna uly üns berilýär. Köp görnüşli önümler önürmekde bu kärhanada dähmet çeken eli çepertikinçilen ihlasly zähmetleri ýerine düşýär. Olar hususy telekeçilik ösürmekligi uly üns berýän türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagymyza hormatly prezidentimiz, arkadagly gahrman serdarymyza alkyşlaryny aýdýarlar. Hormatly prezidentimiň ýyl-ýurt bähwidine gönüp turlan belent maksatly wezipeleriniň birem ýurtmyza önerilýän azyk önümleriniň göçürlerini artyrmak we halkymyzyň azyk önümlerine bolan ösün isleglerini kanagatlandyrmakdan ibaret bolup durýar. Öňde goýulan aýdyň wezipeleri ýerine ýetirmekde Türkmenistanyň obu hojalyk ministrleriniň maraqaly önümleri önümçilik birleşeniň Türkmen gala un we unaş önümleri kärhanasynyň işçileri önürçilikli zähmet çekýärler. Pähim paýhas ummany magtumuly Praga ýylynda bu kärhanada un we unaş önümleriniň durly görnüşleri öndürilip ilatymyza ýetirilýär. Yurdumyzyň edermen bawadyhanlarynyň ýylyň bereketli toprakdan öndürýän akbuğday hasylları owa hojalygyny esasy buğdaklaryň biri bolan gallany gaýtadan işleýän kärhanalaryň iş tepkinleriniň öňe ilerlemegine uly ýardam berýär. Dünýäň ösün tehnologiýaly enzamlary bilen üpçün edilen bu kärhanada işleriň döwrüň talabyna laýyk alınıp barylmagy netijesinde öndürilýän azyk önümleriniň hil derejesi ýokarlanyp, olaryň görnüşleri barha artýar. Hormatly prezidentimiziň ýurdumyzyň ilatyny azyk önümleri bilen üpçün etmek barada öňde goýan wezipelerini durmuşa geçirmekde Türkmenistanyň owa hojalyk ministrliginiň margaly önümleri önümçilik birleşiginiň Türkmen gala un we unaş önümleri kärhanasyna da münasip işler alınıp barylýar. Kärhanaň önümçilik bölümleri dünýäniň belli kompaniýalarynyň kämil tehnologiýaly enzamlary bilen üpçün edilip, olar tejribeli hünärmenler tarapyndan kompýuter ulgamy arkaly dolanyrylýar. İşleň sanalaşyk ýola goýulmagy netijesinde daşary ýurtlardan getirilýän önümleň orny tutýan azyk önümlerini öndürmek işleriniň depkini barha ýokarlanýar. Kärhanada häzirki wagtda un we unaş önümleriniň onlarça görnüşi öndürilýär. Hünärmenler çeken asylly zähmetleriniň netijesinde öndürilýän unaş önümleri dürli ölçeklerdäki owadan gaplanylýar. Öndürilýän azyk önümleriniň hil derejesini üpçün etmek bolsa, kärhanaň işleriniň esasy baş maksady bolup durýar. Bu ýerde öndürilýän we ekologiýa taýdan arasynda bolan un we unaş önümleri bilen ilatymyz iýdigderli üpçün edilip durulýar. Halkymyzyň un we unaş önümlerine bolan ösen seglerini kanagatlandyrmakda tutan ýerli zähmet çekýän bu kärhanaň hünärmenleri päm paýhas ummany magtumuly Praga ýylynda iş öndürjüliklerini barha artdyrýarlar. Un we unaş kärhanasynyň hünärmenleri halkymyzy ýokary hilli azyk önümleri bilen üpçün etmekde alyp barýan işleri üçin Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyza hemde hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyza alkyş sözlerini aýdýarlar. Hormatly adamlar, Orta ýurdumyň vilayetlerini we paýtagtymyz Aşgabatda 20-nji iýuny sagat 20-den 22-nji iýuny sagat 20-ni boljak howa barada Türkmenistanyň hidrometeorologiýa barada gullugynyň berýän habary bilen tanış boluň. Balkın vilayetini ütkap durýan bulutly howa bolup gysga bagtlayan ýağşygar ýerlerim çakma mümkin. Demirgazy günatardan tezligi sekundda 9-14 metr ýerlerine 18 metrçe ýetýän şamal ösürip, howa gejesine 22-27 gradus mayl, gündüzine 30-37 gradus ysy, kenarya gatraplaryna 26-31 gradus mayl bolar. Ahal vilayetini ütkap durýan bulutly howa bolup gysga bagtlayan ýağşygar ýerlerim çakma mümkin. Demirgazy günatardan tezligi sekundda 9-14 metr ýerlerine 18 metrçe ýetýän şamal ösürip, howa gejesine 23-28 gradus mayl, gündüzine 34-39 gradus ysy bolar. Mara vilayetini ütkap durýan bulutly howa bolup Demirgazy günatardan tezligi sekundda 10-15 metr ýetýän şamal ösürip, howa gejesine 22-27 gradus mayl, gündüzine 36-41 gradus ysy bolar. Lewap vilayetini ütkap durýan bulutly howa bolup Demirgazy günatardan tezligi sekundda 10-15 metr ýetýän şamal ösürip, howa gejesine 23-28 gradus mayl, gündüzine 37-42 gradus ysy bolar.
Daşad vilayatynyň üýtgäp durýan bulutly howa bolup gysga bagtlanan ýaşagar ýerlerim çakma mümkin. Demirgazy günatardan tezligi sekunda 9-14 metr käýerlerini 18 metre çen ýetýän şemaly usuryp, howa gecesine 22-27 gradus maýyl, gündüzüne 34-39 gradus ysy bolar. Paytahtymyň Daşgabatda üýtgäp durýan bulutly howa bolup gysga bagtlanan ýaşagar ýerlerim çakma mümkin. Demirgazy günatardan tezligi sekunda 11-14 metr, wagtal 17 metre çen ýetýän şemaly usuryp, howa gecesine 25-27 gradus maýyl, gündüzüne 35-37 gradus ysy bolar. Şeýle-de ýurdum boýunça iýun aýynyň 20-sine magnit hadisesiniň durnuksuz ýagdaýda bolmana garaşylýar. Edid watandaşlar Thomas Basynyň howanyň ysy günlerini pasyla görä giyinmegi we günüň gönüş şöhlesinden gorunmagy, şahsy we jemgyýetçilik arasyçylyk tertip düzgünlerini berja etmegide maksat berýär. Mehriban ýylaşar, bulary berja etmegide ýylyň islenip pasyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimde jemleýär. Berkarar dowlatyň täze ýamynyň galkynşy döwründe ata watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşür we senýär. Ähli ösüşlüň özününe bolsa halkyň behwidi bar. Çünki bizning ýurdumyzda döwlet adam çyndyr. Hoşda bolan edidileşer. Ediz vatandaşlar, geljegi miras husus kärhanasy ýokary hilli jyym oýul harit nişanly çalgy ýaglarynyň bir näçe görnüşlerini amatly bahalardan alçylar hödürleýär. Ýöňde barjy Ýewropa tehnologiýasy esasyna ýurdumyzda öňürilýän ýeňil we ýük awtologlaryna niýetlenen jyym oýul çalgy ýaglary dünýä standartlaryna we halkara ekologiýa talaplaryna dolu laýyk gelýär. Laboratoriýa barlyklarynyň netijesinde sertifikatlaşdyrylan we öňürji tarapyndan kepillendirilen jyym oýul çalgy ýaglary siziň awtologlaryňyzyň hereketlendirjesiniň hem-de transmissiýa we hidravliki ulgamlarynyň goraly bolmagyny we ulanyş möhletiniň uzalmagyny üçin eder. Çalgy ýaglary alçylaryň islerine görä 1, 3, 4, 5, 20 we 208 litrlik gaplarda hödürlenýär. Geljege miras, geljege anam. Men bir zady bilesim gelýärdi. Şo gizli insanyň nämedigini bilmek üçin men bir gün batyryň ýasygyny gallyryp, oň gizleýän zadynyň tumorçadygyny görüp, muňa şeýle bir gaharym gelipdi. Howa bildim. Ýöne näme üçin gaharyň geldi? Şo gün harby kasam kabul edilýän günni, maralyň ýitgisini, batyryň tapanyny gördüm. Soňam elbetde men oňa tumorçany gitdi gaýgysy tapşyr diýip aýtdym. Olam garşy bolmady. Ýönemen bir gün gije gurlaşýas, gülüşýas. batyryň ýene-de şo tumor elini alyp, Ol mensiz ýeke gün oňup bilmeýär. füýjar dowlara çym oturany gördüm. Meniň Ol ahyrynda da tumor gaýgysy tapşyrman eken. Allanyk meni.
ol meni özümden oňat tanaýar. Men bolsa ony. Şey dibem, men özümden bir ruhsat tumor ondan aldım. He, diýmek onda sen tumor batyrdan sonra mı analypsyň da? Gep bärde sorum almakda däl. Men marally meselede netije garaşmagy ýüregime dugdum. İlki bilene batyryň şol tumoru eltip gaýgysyza bermejekligine men anyk göz ýetirdim. İkincidenem bilýän awadyň mähri. Şol wagt meňe maralla göwnüm bardy. Umuman men inni düşündüm. Şol wagt batyryň hem göwnü maralla ekeni. Näme üçindir men şo wagt öz hereketleme dogry diýip düşünüp durym. Ine de görşüň ýaly. Bu tumorço menne gally. Alo, Alo, salam aleikum enje. salam. Gowmy ýagdaýlaňyz? Gowy, Men Azat gaýgysyň ulukdaşy. aýdy beriň diňleýän. Men şu gün dosty mutlap size barmakçydym. Eger garşy bolmasaňyz. Gaýgysy ýöne hiç zat aýtma. Mähri, näme pikir edýän? Batyr bir ölenimkä? Men kim zady şeýle bir bulaşdyryp durmalıyım. Inni bir zat hakda pikir etmäne de çekinýär. Yeni de sen bana özün kömek edämeseň. Ine ön kadat dolanyp gel. Men sana hemişe kömek etmäge taýyn ada. Sen men durmuşymdaky sowaly kitaplarny ýere. Bilýärmiň näme? Adam ýalňyşlyklardan nekeýärdi. Özüň aýtmaýardyňmy? Ada, sen goksy özüň kösen. Gel biz şu ýagdaýdan çykaryp öýdäň. Burdan şo wagt maralyň hem göwnü batyrda bolan bolsa näme, mähri? Görmen nähil adam. Men gidenim mar bolsun, mähri. Biz haýal etmän batyram tap olan kisini birikdirmän uğruna çykmaly, mähri. Howa da, inni birediňe batyr tapaýmak galdy da. Belki öýlenmedik bolsunlar. Bu arada, men gideýin sene bar ber onu. Maral? Bilýärmi? Ören gynançly ýagdaý. Kaçanna adamlar özlerine bolan gowy duýgulary ýuwaş-ýuwaşdan öz hereketleri bilen, öz sözleri bilen, öz elleri bilen dargydanna bu gynançly ýagdaý. Esasanam sen garaşmayan adamından bunu bilmek ören ağır. Ýöne beýik akyllarlaryň aýtmaklaryna göre biziň durmuş ýolumyzda gabat gelýän islendik adam bizi hut şu pursat gerek bolan ünnewleri bilen gabat gelýär. Şo sebeplem men sen bu hereketini ýazgarman adat. Mümkin sen öz hereketin bilen maňa kömek edensiň. Belki özüňem bilýänlersiň. Käte durmuşda şeýle de bolay ýa.
birine ýagşylyk edeyinni, bilmän yamanlyk edýän. Ýa-da tersine. Birine yamanlyk edeyinni, ýagşylyk edenini duyman galýar. Adamlar, siz men durmuşymyň aladysyny edip azara galma. Menini öz durmuşymy özi birintlep bilýän adam. Sağ ol. Yoksa da batırlı mesele. Siz hiç pikir edip gördünüz mü? Belki men öz göwünlerim vardır. Biz gelmeli yerimizde geldi öýdýän Mähri. Yine bir artykmaç hereket etsek, bardat bulaşdyrýar. Bulaşdyrýar? Azat, bizi ýan bardat bulaşdyrdyk. Ýöne menen bular birikdirjek bolup ýalňyş aýdym öýdýän. Yok Mähri. Sen ýalňyşaň ol. Meni öz dostum bilen ýaraşdyrdy. Men hemme ýalňyşlamy düzeltdim Mähri. Indi biziň iň soňky etmeli işimiz galdy. Olam, şu tumory maraly gowşuraýmak galdy. Azat, sen bu tumor dostuňa gowşurmaly. Goý dostuňa mı? Hakaýatyna gowşursun Azat. Maral, sen maňa ýuglan çemçeler berip oturýarsyň. Bagşla bägül, pikiraba taýypdyryn. Saňa şu näme bolýar? Bir hili aladaly görünýär. İşleň bir gowmy? Howa bägül. İşlem gowla alad etme. Ýöne ertereçelli ýazyp ýetişdirmäge zatlanmady. Eger garşy bolmasaň, men gaýgysyz gutlap gaýdaýyn. O ne hili? Bolmasa nahar uýun iýi çykdy. Sag bol bägül, men aş däl. Ejemiň gözi ýollydyr. Maral? Gaýgysyz. Jigimjan, sen doglagynyň bilen gutlaýan. Saňa dünýädäki ähli gowluklar arzu edýän. Sağ ol, sen haçan geldin? Menmi? Ýaňrak geldim. Bir hili aladaly görnýärmi? Ýok, men gowla. Ýöne käbir sebeplere görä men gitmeli bolýan. Eger garşy bolmasaňyz, men öýe gaýdaýyn. İşin var bolsa arkayn gidiber. Otursaň ma gowy gordy. Hawa Maral, oturaýym alekeni. Ýok, sağ bolun. Men giderim.
Sormayırlar. Men güç. Asiz olsa beyni hem yürek. Yok. Nämçin sen güç olmalı. Men güç olacak. Yok. Men güç olacak. Men güç. Men güç. Men güç olacak. Çıkıyacağlar. Siz güç değil. Men güç olmalı. Yok. Men güç. Men güç. Men güç. Men güç. Men güç. Görsene. Özümün kimdigim tanajak bolup, men tarihi guýy ýaly gazyar. Galyn kitaplary agtaryp, başga dünýälerde gezýär. Özümün kimdigimi tanajak bolup, öwrenýän atamy, agalarmy. Özümün kimdigimi tanajak bolup, synaýan özümün çagalarmy. Biz ollar hemmämiz ilk çagadyk. Ýöne bolan köpüýmiz muny käwat unudaýas. Çagalar bize görä has duýgur. Görsene. Olaram güýjüň mehumdygyny düşünýärler. Abat. Biz bir bütök dostlardyk. Bu dostluk bedeni meňzeýärdi. Bedeni? Hawa bedeni. Düşündireýin. Ine. Bedeni biriktirgen ýürek hem beyni. Olon köprüsini saklayan bolsa güç. Sen bizim dostlugymyzyň beýnisi bolsaň, men ýüregi diýip alsak, Batyr bizim güýjümizdi. Güýçsiz beden diňe ýaşaýa. Bu bolsa manysız. Bizim dostlugymyzyň bedenine her bir agda bedeni öz-özüne çekdi. Beden dargady. Biz güýçli galyk azat. Bedeni bolsa güýç gerek. Dogry aýdýan gaýgysyz. Beyni bedenin iň wajyp bölegi. Ýöne şeýle pikir edýänem. Beyniň özü. Dogry. Käwagt beynem ýalňyşýa. Ol näme dogry pikirlerden saplanyp bilmän kösenýär. Elbetde beyni äkli pikirlerini ahyr soň bir ýere jemleýär. Ýöne bu ýagdaý käwagt gatyjak alýar. Menem pikirimi gijraýan bolsa jemledim gaýysyz. Dogrusy äkli zadyň sebäpkär men boldum. Men bağışlan. Geçen geçdi adat. Biziň hemmämiz biri-birimize meňdemeýän tapawutly üýtgeşik adamlar. Ine şu da biziň baýlygymyz. Her birimiz birek-biregiň yetmezinde olurýar. Biz şeýdi we bitew bedeni emele getirýär. Dogry aýdýaň bäw. Hemme barmaklar bir meňdeş bolsa adamaň peýdasy bolmazda. Beyni beýnä duşdy. Ýürek bolsa ýürege.
Menem ýüregiň ady bilen biziň dostlugymyzy ýene-de birikdirmek isleýän. Menem beýni hökmünde nädip güýjü bedene birleşdirmeligini pikirlenýin. Batyr buat niredeke? Gaýgysyz. O Balkan welaýatynyň ha. Bak, edil şu wagt dol salyk ýadyma düşenok. Hawa, çyndanam. Ýogsa da Durhany Batyr maňa hat ýazypdy. Öý salyksyna beripdi. Garaş häzir? Düşünmedim. Batyr näme seň bilen habarlaşdymy? Şogundan soň Batyr maňa köp çagtdy. Men gaharma jogap bermedim. Häzir garaş telefon getireýin. Ýöne, bu telefon näde açmalyny? Muňara dediýän zadyny. Sen bu meseleni beýne goý. Onsoňam şu ýerde şo salgyň barlygyna ynamyň barbamy? Pozon närsine? Bilmedim de. Ýöne sen maňa ynanaý. Bolmagy mümkin. Bah. Çaşyň özüne sereden ýaly etdiňi. Bar sen gowsy gitdi eşiklerini taýarla. Ertir Balkana gidýäs. Bah, bu köne telefon iş wallahi. Dogry gelen ýaly bolduk bolýyn. Näil wallahi? Ýanky adam ama şu ýerde idi, bu ýere mä däl eken. Hany şu ýere bir görel, belki şu bolsunna. Ýörani. Salamu aleykum. Batyrlarmyka? Salam. Hawa Batyrlar. Batyr öýdemkä? Hawa öýde. Gelin geri berin. Bolýa, ýür. Geçäy. Han bar onu açay. Sen var aýsana. Bolýa bar özüň açaýsana dost. Bolýa bar aýsana. Bolýa da. Ay şonu da bar özüň açaýsana. Salam gelnece. Salam. Batyr öýdemkä? Hawa öýde. Çağıraň da mümkin bolsa. Kim soraýar? Gullukdaşlary. Häzir garaşyň. Tälim şuňy başgaça bolaýar. Dinleyen olanlar. Men siz dinleyen. Bäh. Bu töwerekde hemme kişiň ady Batyr öýdi. Batyr tapmana ýa ýol ýokdur dost. Biz onu hökman tapaýmaly. Biz şo maksat bilen geldik. Hökman tapars nesip bolsa. Tapmasyna taparsa bolýyn. Telefonam telefon janna. Entek iş edip yetişmäkem ýene öçdübi. Bäh. Bu meseleni beýne berdik bolýyn. Beýnem kän ýalgyşýar eken. Näme? Düşünmedim. Beýni birlat diýen? Yo, beýnem ýalgyşýar diýen. Bolup bilýän näme bolmady. Indi şunu bejermersiň diýjek bolýan.
Ters Yo, düşünmeýdi. ters düşünemek doğru gurlasana. Näme beýni eýdip biler, beýni beýdip biler. Beýni şunu bejer. Getir, maňa ber, belki menejerim. Yo, sana berjekkä sen beýni bejer bilmez diýjek bolýan şunu ha. Yok, haw. Näme diýjek bolýan? Han doğrurak gurlasana. Doğrurak gurla. Durjugyn bir jam garaş. Maňa ber. Gün aýt aýtjaklaryn. Haktyrma beýni azat diýip gün Men aýt. sen oňarmarsyň diýemok. Yo, men jigyn bir jam garaş aýda gaýrat et. Gün beýni diýmede men adam aýday. Aýlamada. Owo. Batır tälim çıkana hoza aýdýasy. Menem bir gün şoň eline tänim alan diýip ümid edýän. Sağ ol jigyn. Sağ ol. Oragam, sağ olun. Salamu aleyküm gelneje. Salamu aleyküm. Salam salam. Tuweleme. Uly çıkypsyňyz. Sene azat bolmaly. Hawa men. Sene gaýgysy. Owo genje. Tanadyňyz, ýatdan çykarmansyňyz. Tanayan oğlum, tanayan. Batırcan siz hakda kän vurrun beripdi. Uy, huşum bolsun. Bir ne beýdip dur. Gelin kapıda durma, öýe girin. Kan barala da. Alın oğlum, alın çay için hani. Sağ olun genje. Gurrun bererdi diýäňiz bolýan Batyr nirde? Öýde dämi? Yok oğlum. Oğlum 2 ýyl bäri öýünden uzakda. Abada da tälimçi bolup işleýär. Ha, tuweleme. Siz bize şunça ýyllap Batyr görmäne gelmedi diýänsiňiz. Bilýän oğlum. Men hemme zatdan habarly. Ol şowun Oğlum sana näme bolýar? Hiç sadece. Oğlum, kimde näme gidilesen gidilersin. Ýöne ejeňden hiç zat gidilip bilmersin. Men sen senleýän weli. Sen näme çowat ber iýmen, içmen. Öz ýüregiň hasratyny ejeňden gidileýär. Sen kiçilikden bäri biziň ýüzümiz ýere salmajak bolup, sporda bolan gaýratyňy hasam artdyrdyň. Inni bu näme boldy oğlum? Senin ýigit çykdyň. Öz ýoluň özüň saýlamagy sende güýç bar. Kakan kemiz. Sen bagtly bolmagy isleýäs oğlum. Sen ejizlemeli olan nersin? Ejizlik mertlere geçmez. Maksadyňa ýetmek üçin görüşmeli oğlum. Sen öz güýçüňi diňe bir sportda däli, durmuşyň çarkanlykly ýollaryndan geçip görköz. Han sen sporda bolan söýgüň, höwesiň nirä gitdi? Seni bu höwesden geçiren zat näme? Seni bu ýagdaýa düşmäge mejbur eden zat näme? Maral. Maral. Bunu maral etenli nasıl? Gaýraty bir jym sana bir aýtjak mı? Batyr, men şu an barada işim bar. Soňra gurlaşaýar. Men de onuň baralam şo hünärdi. O seni uwurtdyr. Uwurtdyr sabr gowda. Ýoksa näme masajama bilmän. Batyr, sen därdin işte. Benim öl bagtym. Kelme radio ýüregime beýrek kabul etme dost. Gördüňmi? Maral ýa men saýlady. Şoň üçin bundan beýlek hiç zat bar. Hiç ýere gidip bolmajak dost sanjyry bir pırsat bildi.
Soň näme bol gelneje? Son oğlum bana hemme zat görürüm berdi. Ol Doğru aýdýaňyjy. doğru aýdýaňyjy. Kän wagt geçmedi de durmuşymyň maňysyny. Kän wagt geçmese de durmuşymyň manysyny ýitirene döndüm. Ejejan näme de bolsa wagtymny sen men gözüm açdym. Ejejan näme de bolsa wagtyna sen men gözüm açdym. Indiden beýleksiz meni alat etme. Inniden meýleksiz meni alat etme. Men siziň ýüzüňizi ýere salmar. Men siziň ýüzüňizi ýere salman. Soň bolsa Batyrjan sportyny dowam etdi. Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport institutyna synanşdy. Tinalardan geçibem institutu üstünlük bile tamamlady. Oğlum ýüzümizi ýere salmajak bolup sözüne tapyldy. Önümçilik tejribe işini berde dinip inni 2 ýyl bär awada diýişleýär. Uy, bu näme diňe Batyryň görüňetdik? Hansı özüňiz hakynda da görüňmeriň? Öýçerleňiz saglykmy? Hemme zat bol gelneje. Men öýlendim. Bir ogul, bir gyzym bar. Ada da meýlenen bir gyzy bar. Tuvalım. Yaşlary dýyn Sağ olun gelneje. Sağ olun. Bizde hemme zat gülýäli. Siziň magtyklarynız sizi begendirýändir. Elbette. Haýsy bir ene öz aktyny bolmasyn. Çağılar durmuşum gülüm. Her birine arzu bolşýaly. Meňem durmuşum esasy arzu şol. Menem şowny sabyrsızlyk bilen garaşýan. Men häzir size Batyrjanyň suratlaryny görkezýän. Oğlum her bir gadanyň üstünliklerini ilkin men bilen paýlaşýar. Saňa näme bolýar? Bana hiç de. Hemme de gülýäli. Maral, ine siziň makalalaryňyza gerek bolan suratlar. İçinden özüňize gereňi saýlap alaýarsyňyz da. Bor, özüm serederim, sağ ol. Bolýa, sağ olun. Adamlar, şu ilmen duydum. Mautumul Üniversitesi'nin jurnalistika bölümünü okuw gerdi. Bölümü ýandan makalaya gazet jurnallarda çap edilýär. Maral. Batyr, sen berde näme işleýän? Menem öz bagtymy şu ýerde sinap görüsim geldi. Taşın nähil gaýlasa taş. Ne bolýar? Aýdaýynda näme bolýar? Düşünme diýen.
Salamu aleykum. Salamu aleykum. Wa aleykum assalam. Sizin şu töwerekde Batyr tälimşi diýip tanaýanyňyz da ýokdur. Batyr. Siz ho Batyr murun edýän adamsyňyz. Oğlanlar, şu unutça boldy. Ertir turgunly şu dowam eder. Men bir ýalňyşlyk goýardym Batyr. Dogry. Ýalňyşmaýan adam ýok. Men senden ötünç soraýar. Ýöne bilmedim. Men bu goýuran ýalňyşlygymy hiç wagtdan düzedip bilen öýdemok. Ýöne şonda da sen bilmeli zadyň bar. Maral sana garaşýar. Men şu tumor üçin öz dostumdan 10 ýyl jyda düşdüm. Bu ýalňyşlyk maňa ul sapak boldy. Şoň üçin Maralyň bu ýetkisini ýygyna oşurýar. Siz şu tumorçaň taryhyny bilýärmi? Aslyny bu tumorça men Marala beren sowgadym.
Bu tumorçaň vergäri. Bu ajaýyp şaýtep barada bir täsin. Durmuş kıssasyny gurrun berdi. Salamu aleykum Mergen ağa. Arma wörin. Wa aleykümselam. Bar ol. Hala ahwallaňyz gowmy? Şükür gogudur. Geç oturay. Mergen ağa. Men adym gaýgysyz. Özüm siziň ýanyňyza işlice geldim. Aýdy berdiň liýen. Men bir uyanma. Özüm şeýle bir mehriban adam. Kiçilikden bileje önü wessik. Hiç açanan birek göğüne degmedik. Hagon soň? Ynha şol uyam üçin doglan günü üýt goşuk bir sowga edesim gelýär Mergen ağa. Üýt göşük diýsene. Üýt göşük bolany kyn bolýardy gaýgasy. Siz üýt goşuk şaýsepleri ýasama öpde diýdiler Mergen ağa. Wah, gep üýt göşük oğudun zatda däller. Esasy ýürege ýakyn bolmaly. Şeýle. Bolaň içinden haýsysyny saýlap alyp bolar Mergen ağa? Sen maňa enim köp zatlar ýatlatdyň. Hani bir al garaş. Mergen ağa, bu şaýseplerime odan eken bolyn. Men uyam has üýt goşuk bir zat bilen begen resim gelýärdi. Hawa. Olar merwet däller. Yer nähili? Tätinmi? Dogrudanam täsin eken Mergen ağa. Bu tumorça ýöneköý dälir enim. Men muny gyýyr jagdym üçin ýatapdym. Ýöne nesip etmedi. Bu tumorça jigi-jigime bagyt getirer diýip umyt edýän. Goý tumorça ýaşasyn. Adamlara bagyt getirse, şo dogry bolar. Marala, hökman yarar, hökman. Akidinim, toyda da kansın. Sağ olun Mergen ağa, taňry ýalkasyn. Sağ ol, bile ýalkasyn. Men öňüm aýdypdym gaýgysyz. Sen üýt goşuk adam diýip. Sen islenlik wa. Islenlik zatdan atyş etme başarýan. Sen hakykatdan hem ýürek dost. Beyni akyl ýetirip betişýänçä sen hemme zady öňünden duýar. Men ýene de bir zady düşündim. Bu tumorça ýöne ýere gaçanlar. Senem muny ýöne ýere tapanlar. Durmuşda täwülik ýok dostum. Sen bu tumorçany hak ýerine goşur dostum. Salam Leyla, bowum ýagdy. Salam Mara. Almady. Bar bol gel. Leyla men buýran köýneklerim taýýar. Hawa taýýar, häzir galanja ýerine dikdirin. Siz oňa üçin şu ýerde garaşaň. Çay, kofe. Ýok, sağ ol.
Jeren, Jeren. Hawa enne. Maranın koyunu tayin mi? Hawa enne tayin olup geldi. Ha, geldi de der uçuk tayini. Bor. Salam Lale. Qowum ýagdaýlar. Salam. Men köýnüklem taýyn. Hawa tayin. Gelin andeňek görelim. Kin görmeseňiz köýnüň deňek gelýänçe Batyr jana göz gulak gulaýyn da. Bolýa. Otur oğlum, men häzir gelýän. Batyr, sen näçe ýaşyňda? 8 ýaşymda. 8 ýaş. Aslında men barın süme okuwa, işe berip, Batyra bolan duýgulamy gizläp ýörmegim dogrumy-ka? Serestene. Sen ýaşyňdaky geliniň eýem eýjejik çagasy bar. Batyryň özü gelýmele. Ýöne ol, men oňa bolan duýgulamy bilen oga. Abirden ol, öýlenen bolsa näme? Maral. Lale, Maral çağıraydı. Maral, bar dogonyň çagy. Uy, geldinmi? Bol garaşyp durlara. Bu zatlar näme alamatyka? Ýa-da menenni? Ýok Maral. Sen her bir zatdan many gözlemesene. Maral? Hani köýnüklaň alyp gitjekkämi? Läli men soň meläýär. Uy, taýna köýnüklaň. İşim çykdy läli, soň meler. Akbal söýen ýürekleri her sina bilen sina görýär. Sinalar näçe kyn boldukça, söýgü şonça da güýçlenýär. Wagt, aradaşlyk söýgüniň esas sinalary bolup durýar. Gün bizden näçe daşda bolsa-da, biz oň ýyllagyny duýşmaz ýaly. Senden näçe uzakda bolsamam, saňa bolan söýgüm şonça da güýçlenýär. Sen haçan açenni menden öz söýgüň gizläp gezjek Maral. Kaka, bu albomyň içinde tä surata yereme ýok. Ýene de täzesini alar soglum. Suratlar adamyň durmuşynyň ýatlamasy, suutnamasydyr. Ýatlamalar köpeltmeli. Durmuş kıssalary üzülmezdir oglum.
Häkim paýga summany magtmul pragy ýyly münasibetli, asyrlardan asyrlara gelýän dergäçilik sunugatyny dünýä ýaymak maksady bilen derim mar dergärim mar bagtyar zamana maratly bäsleşik yglan edildi. Biz sizi bäsleşigiň ýeňijesini saýlamak üçin 05-60 gysga belgisine, toporun kod belgisini uğratmak arkaly ses vermäge çagyrýas. Göwüç topory. Dergär usta hökümünde atababalarymyzdan galan, ýagny tumor, bukow we şuňa meňde şaýsepleriniň täze görnüşlerini şu bäsleşige getirdim. Tyllaýy nurlar topory. Türkmen ahal teke bedewlerini atşaýlaryny ösümlik naşyşlary bilen bezedim. Hem onuň hakik gaşlary serdali pöwrize gaşlary bilen gaşlandyrdım. Men şu bäsleşige şu eserim bilen geldim. Men sizden geljek SMS-lere garaşýan. Fenetçi topory. Bu şaýtepiň adyny gadymy milli şaýtepleriniň biri bolan tumor şaýtepiň şeýle görnüşleri orta ýaşly, ýetginjek ýaşly, uly ýaşly şu ýaşa görä hem ýatalýar. Ene bu ýasanym uly ýaşly enelerimiz üçin bu bir kendäki görýän ortaňyz içi boşluk bolmagynyň sebäbi gadymdan ene mamalam arym anançlary bilen keramatly sözler sarnypdyr. Kenar tolkuny topory. Haşuňky bäsleşigimizde men Alkan welaýatyna mahsus bolan tumorçakly Gülýakanyň täze nusgasyny getirdim. Täze nusganyň köne nusgadan tapawutlylygy ýeňil görnüşinde hemde gaşlarynyň kisirak görnüşinde ýerleşdirilmegidir. Tumor topory. Men Türkmen Owakyjylyk Institutynyň mugallymy Aýsulyk Saparlyjywa. Özümiň mugallimçilik edipämden daşary dergärçilik bilen meşgullanýan, anha şu gün derim ma dergärim ma bagtyar zamana maratly döredjilik bäsleşigi özümiziň el işlerimiz, ýagny dergärçilik işlerimiz işim bilen geldim. Biz hem özümiň talibim bilen şu döredjilik bäsleşigine gatnaşdyk. Yüpek ýoly topory. Biziň ata-babalarymyzyň ýasany Gülýakasynyň keşpi barada söýläşdik. Gülýakanyň ýüzünde onu 4-e bölüp duran atanak şekil bolup, ol atanak şekil 4 pasla aňlatýar. Ol atanak şekilden uşlaryna gaş bolup, ol gaşlar bir ýylda günüň nirede durol getýänini aňlatýar. Amul zergärleri topory. Anka men size şu nuskalardan gadymy halipalanmadan eden işlerinden uğralıp häzir Gülýaka şeýlekem bilezigiň ýasaşy barada görüň bereýin. Erke bilen bilezige gaş öýüni şeýdip ýasalýar. Oň içine bolsa ýelim dälle tagyzdan gaty böleklerini goýagada oň üstüne hakyk daşyny oturtýar. Ondan soňra çekijiň kömegi bilen onuň daşlaryny gowy edip berkidýär. Anka şeýdip gowy edip berkidilen hakyk daşymyz gaş öýünde en jamja nepisi oturdurly. On daşyna bolsa anha tebigatymyzyň gözel güllerini, çigillemdir bägülleri, aly ulan gülleri ýerleşdirýär. Ses vermeň netijelerini Türkmen TV Nokot.go.tm saýtyndan ýazarlap bilersiňiz. Hormatly illeşler, Arzu Haly size öz haly önümlerini hüdürleýär. Arzu Haly dükanynyň ajaýyp haly önümleriniň islenlik görnüşlerini siz paýtagtymyň Garry Kuliýew köçesiniň 92-nji jaýyna ýerleşýän ýaş türkmenler binasyna, şeýle-de Hoja Ahmet ýasaw köçesiniň Türkmen bina gurulşyk sowda merkezindäki Arzu Haly dükanlaryndan alyp bilersiňiz. Şeýle-de biziň ähli haly önümlerimiziň vilayat sahamçylarymyzda hem satylýanlygyny size ýatladýas. Arzu Haly, dürlü hil, dürlü baha.
Bozu hinetkär baba dammarım, mehir ıhratından dören dutarım. Gayrı hasret batan bu dik böğünler, ovadın yandansa erer dutarım. Oğlun makşayın oğlunlukta oynani, çuval vakşayın ummanınna boylani, şükür vakşayın ar namı sip saylani, Mallagan kolunno hayran dutarım. Müngdep mukam perdelerine iğnemi, seni dinlep insan oğlu kanımı, yandananna kara dedin yanımı, gözü yaşlı bağrı gıryan dutarım. Ne acap yanlan ya türlagan pendi, senedin har saklan baynamız şimdi, Xan sehet ustanın Usat perdendi, cepbar bilen bağa giren dutarım. Bu Türkmenün koşo teci var. Biri mağtımoli, biri koşo tar. Şol koşo kudroto cahın xaridar. Şöhratı cahına yayran dutarım. Türkmen dener seni xanım anına. Saçaktaki pek mukaddet nanına. Hayra yine şanlı dövrün şanına, bakı gelli dövri dövran dutarım. Ey dutar, bilmedim aslın nemeden, ıkbala yatalın ovad namadan, hirgedek iğnene sadından eli, dürlü duygu bilen zadılan köngli. Sitin aşıp gidiya dağlardan çölü, koy açtın ovadın dağ düzlörden, Cahın umman, insan küreği olsun, seni incitmasın asla bir adam, himmen seninki de yüreği olsun. Aydım saat sonu otumudun aşık aydın piryalı halifalarına halk uli hormat koyup gelipdir. Her işin hayrı yağışıdır, toyun bedeli bağışıdır deyilşi yali. Bağışılarımız halk desanları bilen birlikte mağtımulu prağı, seydi, zelili, keminidir mollu nefis yali, akıllar şahirlerimizin parasatlı pehimlere beslenen koşularını sadın şirin ovadına koşup aydım edip aydıptırlar. Bunun şeylidiğine meşhur pelvan vakşıyının, Sarı Bağşıyının, Nazır Bağanın, Mağtımılı Qarlıyının, Novut Bağşıyının,
Sahjebbarowyň joşup aýdan destanlarydyr tirme aýdymlary şaýatlyk edýär. Canım al eyşirin, illerin senin saman gidin, satın alayım ey, kanım döktü cennet ey. Güzeller eyşinde, sırtım Gel kimin ey geçti, deliyim bağlı dünyanın zilleri sana sallar ey, yüzüyle değmez mi ey. Can aşık bulun beni, hey canım, ah kuydun güzele, geceleri yatmayın, lövhelerdiler çeşmeyi duvarında karkınlar güzele, yaşın basın hey. Aşık Ali gel dinin halinde nardır Vırın aydan olur kimin yardır yol yürüyse gözlerime derdir ey, adamından çıkan ey. Can Sungut eleminin ummanın boylap, derya kimin dolup daşan bağışılar, sözlörün içinden nepitin faylan, o vadatı dağlar aşan bağışılar. Koy bağışılar coşup qaytarsın yarın, teşne yürek kuştun yarın didarın, şavram şelpelerde köngüller tarın, duygu bilen eğrip iyişen mağşılar.
insaniyetin ruhu dünyası kemilleşdigi sayi aydın sağda bolan çeksiz söýgi beýgelip barya. Bugün aydın saat mirasymyzy lezzet bilen diňläp, kalbymyza aram bermegimiz bagtyarlykdan nişan. Gadimiyetten şuunlarımıza gelip yeten aydın saat mirasymyza, meşhur bagşy saatynlarymyza bu sonucumuz eksilmezdir. Yine doğdu verin dağların gari, kemana yetendir almasın aleyk, en aleyk, en aleyk, en aleyk. En kızın başını yaşmağına sildin gariye yedik gari, atadına alaradım dağlara, dağları, dağları, ey, ey, dağları, dağlara. Çaparım boşalayım, yıkıp kalalarını kendim boşalayım, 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 boşalayım. Ya ey mağlalarını bir yavarda yaşalayım, barsam da uğran ötüreyim, dağlara, dağları, dağları, ey, ey, dağları, ey, ey, dağları, dağlara. Dağlık geldi, ançeli uğranlar sürdüm, bir neşe yaksını geldim, ne gördüm, ne gördüm, ne gördüm, ne gördüm. Hey yolunda oturdum, kervanını kurdum, ha, barsam ne uğran ötüreyim, ne ah dağları, hey, hey, hey. Ah dağları, hey, hey. Ya nehi barsam devra götürdüğüm dağları, dağlara ya dağlara, vay dağlara. Barsam devra götürdüğüm dağları, gel gele, yan dile.
Çoğul vaqşi 1889-njy ýylda Qaky etrabynyň 10 megi owasyna daýhan maşgalatyna eneden bolýar. Ilahy ýetilik, aýdym sady bolan ukyp, gaýrat, ýaş gegdekçe gurup güýç berýär. Şeýlelikde ykbal ony Daşowut welaýatynyň Ýylanly etrabynyň Arap owasyna getiripdir. Bagşy diňe zähmetkeş halkyň hyzmatyny bolmagy özüniň mukaddes borjy hasaplapdyr. Ol te ömürniň ahyryny çenli zähmetkeş halka ýürekden hyzmat edipdir. Alyly bagşy, çoğul bagşy diýilip ýyl içinde guwunç bilen ady tutulan magtymly garly ýywyň oňotgalyk häsiýetleri bolupdyr. Şonuň üçinem ony bir gedek daşrakdan gören ýa-da destan aýdyşyny tiýinlen adamlar bagşyny hiç wagt ýatlarynyň çykyrmad ekenler. Bagşy diýsen degişen ýad ýaly adam ekeni. Degişenligi, şahannadlygy bilen derru baran ýerine aly ýada öwrer eken. Ol dutar çalıp aýdym aýtmagy, dürli heňleri öýdüçe işläp düdmegi ýergensiz piş edinipdir. Kanların kendime zanarmalı ustaneyi kedimden çekmeyi atmaya gerek. Kendini kırmıştır, kiminler olsun, uynulu altında ne eğer meğer olsun. Her kişi dokuzuna on katar olsun, kedimden çekmeyi atmaya gerek. Varının kovunu gidin, yavrum kovunu seyik. Şemalı sevini yana, bunların iyisiyik. Başına dönüyün, yavrum sinirtiyik. Kedimem çekmeyik, atmaya gerek. Saat patlaydadır, emanlar anavri, hele kuşeyle de, ebeyle ben avri. Kız oldu fark etmez, eşakum git avriye, kedimden çekmeyi, atmaya gerek. Evi çekmeye kedimden, nermahıya gerek. Kedimden çekmeye, atmaya gerek. Çekmeye kedimden nermahıya gerek. Yaroy, yarey, nermahıya gerek. Bagşy destan aýtmagyň usady bolmak bilen ol destany bir başlasa te günni uyan çaýdypdyr.
Göýrogly destanynyň 10 şahasyny şahenem garyp, nece oglun, döwlet ýar, goşa pudogum, sayatly hemra, atly kerem, beýleki destanlary tutuşlugyny ýatdan bilipdir. Çuwul wagşynyň öýü mihmansyz bolmandyr. Owa adamlary, goňşy golamlar, şägirtleri garaz hemişe adamy ýetik bolupdyr. Çölüň çarwolarym bagşyny ören tilar ekenler. Onu heli şimdi toyu çağırıp ekider ekenler. Onu toy tomgularyna aýtdyran adamlar monça bolup özüni bagtly taýypdyrlar. Çuwul wagşy aýdym tazy bilen toy tomoşalary bedeg beripdir. Könür gönç, Garagalpagystan, hewu töwründäki türkmenler onu hewet edip toy tomgularyny çağırıpdyrlar. O ýerde bagşy öz sunugaty bilen toyun şowhunyna şowhun goşýar. Yavrunun avdini yarın gidin geçer dağılın var gelecek dostum avdini ay ben bildim de kendime dadım Adamın adını mutlu halinde muhabbetinde dostumun avdine Ahirwan ileşler. Gepleşigimizden dowamyna watan habarlar gepleşiginden soň tomaşa etip bilersiňiz.
Salam aleykum hormatly adamlar. Garaşyda baqwy tarap ýurdumyzdaky täzelikler we habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşimde başlaýas. Şuň hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow sanly ulga marhaly ministrler kabinetiniň nowatdaky meşesini geçirdi. Meşesiň gün tertibini döwlet durmuşyna değişle bir neçe meseleler gerzildi. Salam hormatly ministrler kabinetiniň agzalary. Biz şu ministrler kabinetiniň sanly ulga marhaly nowatdaky mejlisini geçirýäs. Meclisde ýurdumyzyň durmuşyna degişli meselelere sereder. Hormat prezidentimiz sanly ulga marhaly geçirilýän ministrler kabinetiniň mejlisiniň gün tertibine geçip, ilki bilen Türkmenistanyň mejlisiniň başlygy Gulmanowa söz berdi. Gulmanowa ýurdumyzyň kanunçylyk bunyadını kämilleşdirmek boýunça alınıp bolan işler barada maglumat berdi. Şuň bilen barlykda Türkmenistanyň Raýat kodeksiniň täze beýanynyň taslamasyny taýýarlamak, jeýlegem Türkmenistanyň büdjet, sanitariýa kodekslerini, beden terbiýe sport hakyna, döwlet ilmi teňik fiýalat hakyna, tohumçylyk hakyna, Türkmenistanyň kanunlaryna döwrüň taraplaryny laýyklykda üýt götmeleri we goşmaçylar girmek boýunça işleriň dowam edýändigi aýdyldy. Şunun bilen birlikde Awstraliýa alkaraşygynyň ýurdumyzdaky adatdan daşar we dowluk täze elçisiniň ynanç gatynyň kabul edilendigi habar berildi. Şeýlegem Russiýa Federatsiýasynyň federal ýygynyň Federasiýa Geňeşiniň başlygynyň ornmasary bilen duşuk geçirildi. Duşuň başyna öýdary beýikli parlamentary gatnaşyklary ötürmegiň, kanun çykaryjyk işine teziri başmagyň, Amerikada Aziýa ýurtlarynyň we Russiýa Federatsiýasynyň nowatdaky parlamentary forumny geçirmegiň guramaçyk meseleler barada pikir alşyldy. Pakistan İslam Respublikasynyň Türkmenistanyňky adatdan daşar we dowluk täze elçisi bilen geçirilen duşukda iki tarapyn ýetasy ýoly goýulan parlamentary hyzmatdaşlygyny öýtürmegiň meseleleri ara alyp maslahatlaşyldy. Meclisiň wekilleri Birleşen Milletler Guramasynyň Merkezi ady üçin ýöňnäş diplomatiýa boýunça Tewit merkeziniň ilat gazinasynyň we ady özüç bankynyň ýurdumynyň degişli döwlet idaralary bilen birlikde zenanlaryň, ýaşlaryň hukuklary bilen baglanyşly halkara konwensiýalarynyň kadrlarynyň ýerine ýetirilişi hemde ählimumy makroiqtisad fiýadatyň meseleleri barada geçiren maslahatlaryny we duşuklaryna gatnaşdylar. Şeýlegem deputatlar döwletimiziň içeri we daşary fiýadatyny, hereket edýän kanunlaryň many mazmunyny, ýurdumyzy durmuşyk iqtisaddaýdan ösdürmegiň milli maksatnamasynyň gelip çykan wezipeleri, Pekin paýgas ummany magtymly Prag ýeriniň tiýaty jemgyçylyk ähmiýetini halk köpçüligine düşündirmek we wagt etmek boýunça geçirilýän şeýerlere gatnaşýarlar. Hormat prezidentimiz häzirki zamanyň taraplaryna laýyk gelýän täze kanun taslamalaryny işläp taýýarlamagyň mümkindigini çekdi. We kanunlar döwletimiziň özüç maksatlaryny beýan etmeliler diýip döwlet başlygyna aýtdy. Bu babatda netijeli işleri geçirmegiň zerurlygyny bellädi. Soňra hormat prezidentimiz ministrler kabinetiniň başlygynyň ornmasary Geldim Radowa söz berdi. Vice-premier statistik ulgamynyň işini döwrüň tarana laýyk kämilleşdirmek, maglumatlar toplamakda we döretmekde täze usullary hemde tany tehnologiýalary ornaşdyrmak boýunça alınıp bolan işler barada hatawat berdi. Bellenşýäli Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda 2022-2028 ýyllarda durmuşyk iqtisaddaýdan ösürmegiň maksatnamasyna laýyklykda döwlet statistikasynyň hyzmatlaryna, döwlet idaralarynyň statistika hatawatlygyny elektron kabul etmek, şeýlegem maglumatlary ýygnamagyň elektron usulyny, ýagny internet arkaly ýygnamak usulyny girmek gözüňde turýar. Şunun bilen birlikde statistikany ösürmek boýunça halkara guramalar we daşary ýurtlaryň ýuridik şahslary bilen teziri başmak we hyzmatdaşlyk dowam etmek şäherleri gözüňde tutulanlar. Şunun bilen baglanykda vice-premier Türkmenistan statistika baradaky döwlet komiteti bilen Birleşen Milletler Guramasynyň özüç maksatnamasynyň arasyndaky milli hatawatlar boýunça institusional we statistika mümkinçiligi pogtalandyrmak hemde Türkmenistan statistika baradaky döwlet komitetiniň institusional statistika we maglumat teňki mümkinçiligini berkitmek atly taslama resmi namalaryny durmuşa geçirmegiň çäklerini ýürütü programma üçinçiliginiň taslamasynyň işlenip taýýarlanynyny habar berdi. Şu programma üçinçiligi şu ýylyň 1-nji iýulundan finaglaýyn esasda 1-nji oktýabryndan bolsa doly ulanşa girmek teklip edilýär. Hormat prezidentimiz hatawat dinläp, statistik ulgamynyň işini döwrüň tarym laýyk kämilleşdirmegi dowam etmegiň zerurlygyny bellädi. Şunun bilen baglanykda bu ulgamy döwreba usullary girmek bilen sanly tehnologiýalary ornaşdyrmaga aýratyn ýün sermegiň mümkindigi bellenildi. Döwlet daşlarymyz hyzmatlaryň görnüşlerini artdyrmak we statistika hatawatlygy döwreba apyrşdyrmak maksady bilen bu ýolda programma üçinçiligini ulanşa girmek baradaky teklibi gollap, vice-premier degişli işleri geçirmegi tapşyrdy.
Soňra Ministrler Kabinetiniň başçynyň ornatary Amanow Türkmen döwlet kançerini tarapyndan gaz geçici bolganlaryň büýükdensiz işlemegini üpçün etmek boýunça ýerine ýetirilen işler barada hatabat berdi. Bellenşäri ýurdumyň ilatyny, tenagat keýerhanalaryny hemde durmuş maksatly desgalaryny TV gadydan büýükdensiz üpçün etmek babatda Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyda 2022-nji 2028-nji ýyllarda durmuş ykdysadydan üýtürmegiň maksatnamasyndan we Türkmenistanyň prezidentiniň owalyň, şäherçiliň, itraplardaky şäherleň we itrap merkezleriniň ilatynyň ýaşaýyş durmuş şertlerini özgertmek boýunça 2028-nji ýyl içinde üçin milli maksatnamasyndan gelip çykan wezipeleri üstünlükli çözmek boýunça zerur işler amal aşyrýar. Şundan baglanykda Türkmen Gaz döwlet kançeriniň Türkmen Gazaktyş birleşigi tarapyndan gaz geçirjileriň bir näçesinde düýpli awatlaş işleri alınıp barýar. Hormat prezidentime de hatap etdiňler, ýurdumyň ilatyny, tenagat keýerhanlaryny hemde durmuş maksatly diskalary TV gadydan büýükdensiz üpçün etmegiň mümkindigini bellädi. Şoňa görä gaz geçirji ulgamlaryň hemişe kadary işlemegini üpçün etmekleri urdur. Munyň özi TV gady içerki sarp edijileri hemde daşarky bazarlara iýermegiň ygtybarlygyny hassa ýokurlandyrmaga ýardym eder diýip döwlet başçymy bellädi. Hemde vice-premieri bir näçe anyk taşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başçynyň ornatary Atak Aliýew owagjylyk pudugyny işleriň alınıp barlyşy barada hatabat berdi. Bellenşäri şu günler vilayetlerde ösürüp yetiştirilen buğday hasylyny ýygnap almak boýunça işler dowam edýär. Şonda owagjylyk teňkeleri netijeli işledilýär. Ýygnanan hasyly galla kabul ediş nokatlaryna daşamak işleri gurumçylykla amal aşyrýar. Buğday öndürjiler bilen döwlet tapşyrylan hasy üçin adaplaşyklar öz wagtyna geçirilýär. Şundan bir gatarda geljek üçin buğdaýyň hasylynyň düýüm tutmak işleri alınıp barýar. O çeklen meýdanlarda ýygyp etmek işleri Gudusana gatarara bejergi, mineral dökünler bilen iýmitlendirmek hemde özüç düýüm tutmak işleri Agritienkanyň kadrlaryna laýyklykda ýerine ýetirilýär. Şeýlekem yer almanyň we gök bakça kinleriniň hatylyny ösürip yetişdirmek hemde bir önemler bilen ilatymyzy üpçün etmek boýunça degişi işler alınıp barýar. Möhümlen owagjylyk işleriň şäherlerine Daşoğul vilayetiniň şahlyklyň meýdanlaryna ýygyp etmek işleri Lewap vilayetiniň bolsa şahlyk işi dowam edýär. Mar vilayetinde güýlük gant şogunlaryny ekiljek meýdanlarda türüm we tekilemek işleri hemde gant şogunlarynyň ekşi alınıp barýar. Bellenşäri TV gatamadan ötümlük we haýwanat dünýäsini aýawurtaklamak üçin netijeli çäreler görülýär. Gudusana döwlet TV gorak kararlaryna ötümlükleriň we haýwanlaryň ýetatanam Türkmenistanyň gyzyl kitabyna gerilen görnüşler boýunça degişli işler geçirilýär. Hormat prezidentime de hatap etdiňler, ýurdumyň owagjylyk pudugyny toplumdan ösürmegi dowam etmegiň wajypdygyny bellädi we gallaragyny gurumçylykly geçirmek, ýygnanan hasyly harmana tapşyrmak işlerini bir gözüçi etmegiň zerurdygyny aýtdy. Döwlet başçylary bu urda teňkeleriň dowru güýjini we büýükdensiz işledilmegini üpçün etmegiň wajypdygyny ünsüçekdi. Hormat prezidentime de gowy çeklen meýdanlarda ýygyp etmek işlerini agritien kadrara laýyklykda dowam etmegi hemde gözüçlükde taklamagy, beýleki möhümleriň owagjylyk ekinleriniň bol hasylyny ýetişdirmek işlerini talaby laýyk alyp barmagy tapşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başçynyň ornatary Ana Mehmedow hormat prezidentimizin daşary ýurtlardan getirilen haritlaryň onu tutýan önümleri ýurdumyzda öndürmek ýoly goýmak barada beren tapşyryklaryny ýerine ýetirmek boýunça öýülçü edýän ulganlary Gudusana tenagat we gurulşyk öňünçü ministrligi tarapyndan alınıp barýan işler barada hatabat berdi. Ýurdumyzda gurulýan ýaşaýyş çaýlarynyň we döwrewap idara keýerhanlaryň hassa artýany bilen baglykda liftlere zerurlygyň köpelýänligini gözüňe tutup, olaryň öňünçüni ýola goýmak hemde bar bilen liftlerde awatlaş bejer işlerini amal aşyrýan liftdäki keýerhanany döretmegiň maksady laýykdygy bellenildi. Ministrlik tarapyndan bu urda geçirilen işleriň netijesinde liftdäki keýerhanany döretmek boýunça teklipler alındy we häzirki wagtda şol teklipleriň teň käýfiýetnamalaryna filjer işler geçirilýär. Şundan baglanykda döwlet başçylarynyň garamagyna degişli teklip edilenildi. Hormat prezidentime de hatap etdiňler, ýurdumyzda dürli görnüşli önümleri öndürmäge ýürütülýän keýerhanlary, şolsana liftdäki keýerhanlary döretmek boýunça netijeli işleri alyp barmagy dowam etmegiň zerurdygyny önsüçekdi. Şundan baglanykda döwlet başçylaryna liftleriň öňünçüni ýola goýmak hemde degişli awatlaş bejer işlerini amal aşyrýan ýürütük keýerhananyň döretilmeginiň möhüm bolup durýanyny bellädi. Hormat prezidentimiz ýurdumyzyň liftleri öndürýän hemde olarda awatlaş bejer işlerini amal aşyrýan liftdäki keýerhanany döretmek baradaky teklipi gollap, vice-premieri bu urda degişli işleri geçirmegi taşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başçynyň ornatary Attaýew
Hormat prezidentimiň taşrygy boýunça şu ýylyň 25-nji ýylyna Aşgabat şäherine Türkmenistanyň Birleşen Arap Emirlikleri işigur maslahatyny geçirmek boýunça görülýän taýýarlyk barada hatabat berdi. Bilinçäri işigurlar maslahatyna energetika, tany tehnologiýalar, tügda, owagçylyk we adyk tenagaty, guruluşyk hemde fiýagatçyk uğurlaryna iş alyp barýan kompaniýalaryň gatnaşmagyna garaşylýar. Forumyň başynda suwda ykdysady, maýy tenagat, şeýlegem gaýtadan dikedilýän energiýa çeşmeleri ulgamlaryny iki tarapdan hyzmatdaşlyk göstermegiň meselleri ara alyp maslahatlaşlar. Şonuň bilen birlikde tejribe alşmak hemde ýödary beýik hyzmatdaşlygy ýola goýmak maksady bilen iki ýurdun telekeçleriniň arasynda iki tarapdan duşuklary guramak meýilleşdirilýär. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, ýurdumyzyň daşar ýurtlar bilen tüwda ykdysady gatnaşyklaryny ýygyderli üstürýänini, burada geçirilýän sergileriň we işigur maslahatlaryň ýödary beýik hyzmatdaşlygyň girimli giňeltmäge ýardym edýänini kanatdan bilen belläp, Türkmenistan Birleşen Arap Emirlikleri işigurlar maslahatyny ýokary guramaçykly geçirmegi taşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Mehmedow Aşgabat şäherine Çağılar Sunmut Mektebining täze binasyny gurmak boýunça alınıp barýan işler barada hatabat berdi. Bilinçäli Beýdisgany Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda 2022-nji 2028-nji ýyllarda durumjy ykdysadydan ösürmegiň maksatnamasynda kesýetlenen wezipeleri ýerine ýetirmegiň şäherlerini gurmak gözüňde tutulýar. Aşgabat şäherine ýaşaýyş çay toplumlarynyň sanynyň hasa artýanyny hemde paýtagtymyzyň ýaşaýjylarynyň isleglerini nazarda tutup, Çağılar Sunmut Mektebining täze binasyny gurmak teklip edilýär. Şonuň bilen baglanykda hormat prezidentimiň garamagyna degişli teklip edirildi. Döwlet başlarmada hatabat dinläp, ýurdumyzda çağılaryň awadan we bagtyar durmuşyny üpçün etmek ornuny maksatnamalaryň işleriň durmuşa geçirilýänini beledi. Şonuň bilen birlikde çağılary sunmaty urukdurmakda, jeperçilik işlerine köwüslendirmekde ähli şertler düzelýär. Hormat prezidentimiz Çağılar Sunmut Mektebining täze binasyny gurmak baradaky teklipi makullap, vice-premieri degişli işleri geçirmegi taşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Aman Nepedow alma maksatnamalary, meýilnamalary we hatabatlary döwlet tarapyndan hataby almagy guramak we geçirmek boýunça ýerine ýetirilýän işler barada hatabat berdi. Vice-premier häzirki wagtda bir urda gatnaşyklary düzgünleşdirmek, ýurdumyzyň ilmi-teknik maglumatlar ulgamyny kämilleşdirmek, alma barlyk işleriniň ygtybarly maglumatlar binýadyny döretmek, almy-teknik maksatnamalary taýýarlamak hemde ýerine ýetirilişini döwre wagtlaşdyrmak maksady bilen Ilimler Akademiýasy tarapyndan degişli resmi namanyň taslamasynyň taýýarlanynyny aýdyp, ony döwlet başlarymyzyň garamagyna götürildi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, milli ykdysadyň we jemgyýetiň ösüşinde almyň tutýan ornunyň hasa ýokarlanýanyny beledi. Şoňa bilen baglanykda döwlet başlarymyz almy iş hakyna almy maksatnamalary, meýilnamalary we hatabatlary döwlet tarapyndan hataby almagy guramagyň we geçirmegiň tertibini tasdiklamak hakyndaky karara gol çekip, ony Sanıl Gomarkaly vice-premieri berdi. Hemde burada degişli taşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Daşary işler ministri Mehmedow Türkmenistan bilen Birleşen Milletler Guramasynyň Ýewropa hemde Aziýa we ýoşun manfaat üçin ykdysady we durmuş komissiýalarynyň arasyndaky hyzmatdaşlygy ösürmek boýunça alınıp barýan işler barada hatabat berdi. Şoňa bilen baglanykda Birleşen Milletler Guramasy we onuň sebitleýän düzümleri bilen hyzmatdaşlyk pogtlandyrmagyň we giňeltmegiň ýurdumyzyň daşar syýasatynyň ileri türýän ugurlarynyň biri bolup durýanyny belirlendi. Ýurdumyz agdaran komissiýalar bilen ykdysadyet, ulug, energetika, daşky şow goramak we durnukly üpçün etmek arkaly mühim ulgamlarda hyzmatdaşlyk etmek boýunça ileri türýän wezipeleri durmuşa geçirýär. Milli beýikliklerden uguralyp, şu hyzmatdaşlygy ösürmek üçin Daşary işler ministrligi birnäçe teklipler taýýarlady. Ma'lum bolýary 1998-nji ýyldan bäri Birleşen Milletler Guramasynyň Merkezi Aziýa ýurtlarynyň ykdysadetleri üçin ýürüýte maksatnamasy herek edýär. Türkmenistan geçen döwürde bir maksatnama birnäçe gedek başlykyk edip, onuň mejlislerini we ykdysady forumlaryny üstünlikle geçirdi. Şeýlegem döwletimiz we ýürüýte maksatnamanyň işini kämilleşdirmek babatda anyk teklipler bilen ilkinçileriň gataryna çykyş edýär. 2024-nji ýylyň ahyryna Täjikistan Respublikasynyň bir maksatnamada başlyklyk döwrü tamamlanýar. Şoň bilen baglanykda 2025-nji ýylda Türkmenistanyň bir maksatnama başlyklyk etmegi, degişli konsepsiýany hemde şäherleriň meýilnamasyny taýýarlamak baradaky teklipler beýan edildi. Şeýlegem ýurdumyzyň Birleşen Milletler Guramasynyň Ýewropa üçin ykdysady komissiýasynyň çäklerini durnukly energiýa babatda hyzmatdaşlyk alyp barýanyny belirlendi.
Hormat prezidentimiň buğdaky başlangyçlaryny durmuşa geçirmek maksady bilen Birleşen Milletler Guramasynyň Ýewropa üçin ykdysady komissiýasynyň gaz, gaýtadan dikildirilen energiýa, arasy elektrik ulganlary boýunça bilermenler toparlaryny Türkmengaz döwlet kançeriniň hemde Türkmenistanyň energetika ministrliginiň wekillerini agda hökümine hüdürlemek teklip edilýär. 2023-nji ýylyň may aýynda ýurdumyň başlangyjy bilen Aziýa we Ýugoşun mansiyeti üçin ykdysady we durmuş komissiýasynyň 79-njy mejlisinde Birleşen Milletler Guramasynyň Aral deňiziniň basseyni boýunça ýürütme maksatnamasynyň döredilmeginiň şertlerine garamak atly kararnama biragdan kabul edildi. Bu kararnamanyň wezipelerini durmuşa geçirmek maksady bilen şu ýylyň tomtunda Türkmenistanyň degişli ministrlikleriniň we puwdoklaryň idaralarynyň halkara gurumalaryň we Aziýa we Ýugoşun mansiyeti üçin ykdysady we durmuş komissiýasyna agda döwletleriň bilermenleriniň gatnaşmagyna ýürütme duşy guramak 2024-nji ýylyň 4-nji şäherine bolsa Aşgabat şäherine Aral deňiziniň basseyinine tebigy betbagçylyklaryň öňüne almak boýunça okuw maslahatyny geçirmek baradaky teklipler beýan edildi. Ma'lum bolşar ýurdumyz 2022-nji ýylda Aziýa we Ýugoşun mansiyeti üçin ykdysady we durmuş komissiýasynyň Aziýa we Ýugoşun mansiyetinde tergedisi elektron sowdany ýeňilleşdirmek hakynaky çarçowy ýalaşygyna goşuldy. Bu ýalaşygy durmuşa geçirmek maksady bilen iş toparynyň döredilmegi meýleşdirilýär. Onuň düzümine Türkmenistanyň Adalet ministrliginiň we döwlet gümrük gulluganyň wekillerini agda hökümine hüdürlemek maksady laýyk taplanýar. Hormat prezidentime de hatap etdiňler. Beýan edilen teklipler makullady. Hemde Birleşen Milletler Guramasynyň Türkmenistanyň iň ýakyn hyzmatdaşlyk alyp barýan halkara guramalarynyň biridigini bellädi. Döwlet başlarymyz bu guramanyň Ýewropa hemde Aziýa we Ýugoşun mansiyeti ykdysady we durmuş komissiýalarynyň arasynda hyzmatdaşlygy ösdürmek üçin degişli işler dowam etmegiň möhümdigini belläp, vice-premier degişli taşlyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň ýanynaky Ulug we Kommunikasiýalar Agentliginiň baş direktori Çakyýew Raýat aviasiýasy puwdugy üçin halkara derejeli hünärmenler taýýarlamak boýunça ýerine getirilen işler barada hatabat berdi. Bilinçäli hormat prezidentimiň bilim ilgamyna durmuşa geçirilen döwlet siýasaty bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynç döwrüne giňerimli meýilnamalary üstünlikli amal aşyrmaga, ukuply ýokary hünärli işler taýýarlamaga, okuw işine innovasiýon tehnologiýalary hemde dünýäniň öňdäwäç tejribesini ornaşdyrmaga gönükdirilenler. Şoňdan baglanykda döwlet başlarymyň garamagyna degişli teklip edilenildi. Hormat prezidentime de hatap etdiňler. Ýurdumyzyň raýat aviasiýa puwdugy üçin halkara derejeli hünärmenler taýýarlamak işleriniň üstünlikli durmuşa geçirilýänini bellädi. Şoňdan baglanykda ýerli hünärmenlerimiz tarapyndan degişli uçurlarda barlyk gözden geçiriş işleriniň ýola goýulmagyny gazanmak möhüm bolup durýar diýip döwlet başlarymyz aýtdy we halkara taraplaryna laýyklykda burada degişli işleri geçirmegi taşyrdy. Sanly Romarkal geçirilen Ministrler Kabinetiniň mejlisinde başga da birnäçe möhüm meseleler garaldy. Olar boýunça degişli çözükleri kabul edip, hormat prezidentimiz mejlis jemledi. Hormatly Ministrler Kabinetiniň agzalary, şunuň bilen Ministrler Kabinetiniň sany Ulug Markal mejlisini geçirip gutarýar. Men siziň ähliňizde bir jan saglygyny, maşgala we dançylygyny, bir karar watanymyzyň güllap ösme uğrunda alyp barýan işleriňizde ulus arzu edýän. Norsa Türkmenistanyň prezidentiniň gol çeken resmi namasy bilen tanşedýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwründe ýurdumyzda anyp barýan almy maksatnamalaryň, meýilnamalaryň we hasabatlaryň döwlet tarapyndan hasaba almagyny düzgünleşdirmek maksady bilen şeýlede döwlet alma tehnika siýasaty hakynda Türkmenistanyň kanunyna laýyklykda Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resmi nama laýyklykda alma iş hakynda alma maksatnamalary, meýilnamalary we hasabatlary döwlet tarapyndan hasaba alma gurumyň we geçirmegiň tertibi tasdiqlanyldy. Häzirde hormatly prezidentimiň Arkadaş şäherine geçirilýän medeniyet hepdelerine gatnaşçylary iýeren gutluk bilen tanşedýäs. Gaderly medeniyet hepdelerine gatnaşçylar edid watandaşlar. Täze Peýgam paýhas ummany magtmul Praga ýylynda Arkadaş şäherine geçirilýän medeniyet hepdelerining dabarly açylmagy münasibetli tüýsürekden gutlaýan. Täze berkçan salyk maşgala awadançylygyny, dörejlik üstünliklerini arzu edýän. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwründe bedawatly ösüşere
senyan garaşyda bakyp ýetirip Türkmenistanda 20 çörli döwlet maksatnamalary üstünlikli amala aşyrylýar. Ýurdumyň welaýetlerine, Aşgabat we Arkadaş şäherlerine senagat önümçilik toplumlary, medeni durmuş maksatly binalar, döwrewap ýaşaýyş jaýlary ýetigderli gurulyp, halkymyň ýaşaýyş durmuş derejesi barha ýokurlanýar. Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyz tarapyndan başlanan beýik özgörtmeler ähli ulgamlarda üstünlikli dowam ettirilýär. Watana diňe halky bilen watandyr, döwletdiňe halky bilen döwletdir diýen ýörelgemizden gelip çykýan wezipeler ýylatyň bagtyar we awadan ýaşaýyşyny öpçün etmekde. Diýarmyzy hemme taraplaryň tazlaşykly ösürmekde möhüm ähmiýete eýe bolýar. Eýdidi watandaşlar, medeniýet we sungy değişgärleriniň hemde Magtymly Pragynyň şygyryýet güni münasibetli türkmen milli toý görnüşine geçirilmegi asylly däwe uğurlan medeniýet hepdelikleri ýurdumyň welaýetlerine, Aşgabat şäherine ýygyderli geçirilip gelinýär. Günnogorun beýik akıllary we nusxawy şahyry Magtymly Pragynyň doglan günüň 300 ýyllygynyň giňden belenilýän ýylyny bu giň erimli medeni forumyň akylly şäher konsepsiýasyna laýykly gurulan Arkadaş şäherine erkinji gedek geçirmegi aýratyn many mazmuny eýedir. Hormatly arkadamyzyň pehim paýhasyndan halkymyza hemde watanymyza bolan beýik söýgüsünden kemale gelen Arkadaş şäheri bagtyarlygyň, ruwaşygyň, tazaşykly ösüşliň şäherdir. Arkadaş şäheri Dany Pragynyň dürdäne şygarlaryna arzu eden döwlet berkararlygynyň ýyl agzy berliginiň nusgalyk şäherdir. Gaderli medeniýet we sungy değişgärleri at owazasy dünýäde bolan Arkadaş şäherine dürli maksatly desgalar bilen birlikde Döwlet Mehmet Azady adynaky kitapxana, Gorogly adynaky döwlet atçylyk çyrky, Aman Gulmamedow adynaky döwlet drama teatry, Taryhy we ülkän öwrünş muzeyi, Sahy Jepbarow adynaky ýürüýte sungat mektebi, Şükürbaşy adynaky çağılar sungat mektebi ýaly bir näçe medeni aň bilim edaralarynyň döwrewap binalary gurulyp, milli medeniýetimizi sungatymyzy ösürmekde we kemilleşdirmekde ören ähmiýetli bolan bu binalar akylly şähere gelýän mehmanlary haýran galdyrýar. Arkadaş şäherine geçirilýän medeniýet hepdeleriniň dowamyny guraljak çäreler hem bu ajaýyp günjekde medeniýeti sungaty ösürmek üçin ähli mümkinçilikleň dördlenligini nowatda gedek giňden açyp görkezdir. Häzirki döwürde bize ýurdumyzyň şekillendiriş we amaly haşam aýdymsada teatr, kino sungatyny ösürmäge, köpçülikleň habar beriş reşteleriniň ýeşini kemilleşdirmäge aýratyn üns berýär. Şoň görede medeniýet hepdeleriniň çägine sungatyň bu gurlaryna değişik çäreler baý many mazmunly we dörejelikli guralyp, bu urda anyp barýan ýeşleň netijeleri aýdyň şöklendirmelidir. Şahirlaň şygyryýat akşamy ýyl içinde täze tekinleň ýüze çykarylmagynda, türkmen edebiýatynyň kämil eserler bilen baýlaşmagynda möhüm ähmiýete eýe bolmalydyr. Çünki Dany Pragynyň doglan günüň 300 ýyllyk hemde boşanly sene münasibetli köpetden ajaýyp dag eteklerinde nusxawy şahirymyzyň ýadygärliginiň we onuň adyny göterýän medeni selgäk toplumynyň gurulmagy, ýurdumyzyň ähli dörejelik ýeşgärleriniň şol sana ýazyjy şahirlemizin ilhamyny hasam joşturýar. Hormatly medeniýet hepdelerine gatnaşçylar, berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe bize ýurdumyzyň medeniýet ulgamyny ösürmäge, medeni edaralaryň maddi injamlaryň binýadyny hasam berkitmäge, dörejelik ýeşgärleriniň çekýän asly zähmetini höweslendirmäge uly ähmiýet berýär. Bagtyar watandaşymyzy halal we netijeli zähmet çekmäge ruhlandyrmakda, döwletimiziň dünýädäki belend adawraýdy giňden wagt etmekde, ýazyjy şahirlaň, jurnalistlaň, suratkeşlaň, teatr we kino işgärleriniň, kompozitorlaň, başga sadanylaň alparyan dörejelikli ýeşine ýokary baha berýär. Dörejelik işgärleriniň kämil döwrewap eserleri döretmekleri, batyar durmuşda ýaşamaklary, öňürçilikli zähmet çekmekler üçin mundan beýlekde ähli zerur şertleri döredir. Arkadaş şäherine geçirilýän medeniýet hepdeliginiň hem türkmen medeniýetini we sungatyny hasam kämilleşdirmek, onuň köpügüşkünligini giňden açyk görkezmek babatda baý mazmunly medeni çäre öwürjekdigine berk inanýan. Hormatly medeniýet we sungy değişgärleri gaderli medeniýet hepdelerine gatnaşçylar, siziň ähliňizi Arkadaş şäherine medeniýet hepdeleriniň dawarly açylmagy münasibetli ýene bir gedek tüýsürekden gutlaýan, size berkçan sağlyk, uzak ömür, dörejelik üstünliklerini arzu edýän Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow.
Hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedov Türkmenistan'ın gahrmany kosmos işi boýunça Roskosmos Döwlet Korporatsiýasynyň tälimçi kosmonawt synagyşy, kosmonawtlar toporunyň serkerdisi Aliya Kononenko şanly 60 ýaş toý münasibetli mehirli gutluklaryny iwerdi. Siziň işiňize hormatly we jogapkärli iştirip, şol işiň netijeleri dünýäniň tehnologiýa ösüşine we bütün adamzatyň durmuşynyň gowlanmagyna salamly goşun goşýar diýip döwlet başçylygyna iweren hatyny beledi. Şu ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp hormatly prezidentimiz Aliya Kononenko tüýsürekden berkçansalyk, bagtyarlyk maşgala awadançylygyny kosmonawtikada uly öňe gidişlikler gazanmak üçin täze sepgitlen we mümkinçiliklerin açylmagyny arzu etdi. Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhamedov Türkmenistanyň gahrmany kosmos işi boýunça Roskosmos Döwlet Korporatsiýasynyň tälimçi kosmonawt synagyşy, kosmonawtlar toporunyň serkerdisi Aliya Kononenko şanly 60 ýaş toý münasibetli tüýsürekden gutluklaryny iwerdi. Size ömrüňizi kosmosy öwrenmäge, älim jahana akyl ýetirmäge we ilmi ösdürmäge bagşladyňyz. Bize Türkmenistany siziň uçuşuňyzy we üstünliklerinizi ruhy berentlik bilen synlaýas. Kosmosda bolýan wagtyňyzda da siziň Türkmenistany bolan söýgüňizi we aýratyn ünsüňizi görmek bize begenirýär diýip gahrman arkadamyzy iweren gutluk hatyny beledi. Bu bayram gününi Türkmen halkynyň milli lideri Aliya Kononenko berkçansalyk, uzak ömür we maşgala awadançylygyny şeýlede ähli maksatlarynyň üstünlikli durmuşa geçirmegini arzu etdi. Nursa hormatly prezidentimiň adyna gelen gutluk hatlary bilen tanışdýas. Bu gutlukda şeýle diýilýär. Onun Al-Hedireti Türkmenistanyň prezidenti Jenap Serdar Berdimuhamedov Mukaddes Gurban bayramı münasibetli siziň Al-Hediretiňizde tüýsürekden gutluklamy we iň gowa arzulamy beýan etmäge şatdyryn. Beýik bir wardan size berkçansalyk we bagtyarlyk Türkmenistanyň dostlukly halkyny we ähli musulman ammatyny bolsa rowaşyk hemde bereket dilek edýän. Size belent hormat goýýanyň mardaky ananyrmylamy kabul ediň. Şeyh Muhammed bin Zayed Al Nahyan Birleşen Arap Emirlikläriniň prezidenti. Bu gutlukda şeýle setirler var. Onun Al-Hedireti Türkmenistanyň prezidenti Jenap Serdar Berdimuhamedov mübarek Gurban bayramı münasibetli siziň Al-Hediretiňizde Türkmenistanyň hökümetini we dogunluk Türkmen halkyny tüýsürekden gutlaýan. Bu şatlykly bayramyň bereketiniň musulman ummatynyň arasynda agzybirlik we jewsligi munun beýlekde puwtalandyrjak dona hemde yer ýüzünde parahatçylygyň, raýdaşlygyň we adalatlylygyň rowaşanmagynyň şaýady boljak dogmada umyd edýän. Beyik Allah Tagaladan siziň Al-Hediretiňizde berkçansalyk we üstünlikleri Türkmenistanyň hökümetini we dostlukly halkyny bolsa bagtyarlyk hemde awadançylyk dilek edýän. Hormatlamak bilen Muhammed Muhber Eran Islam Respublikasynyň prezidentiniň wezipesini wagtlaýyn ýerine ýetirji. Bu gutlukda şeýle diýilýär. Onun Al-Hedireti Türkmenistanyň prezidenti Jenap Serdar Berdimuhamedov siziň Al-Hediretiňiz Mukaddes Gurban bayramı münasibetli size tüýsürekden gutlaýan. Gurban bayramy rehimdarlygy we dostlugyny alamatlandyrmak bilen Hindistanyň köp medeniýetli mirasynyň aýrylmady bölügdir hemde onuň millionlarça musulman raýatlar tarapyndan ýurduň ähli günjeginde uly şatlyk bilen belenilýär. Pursatdan peýdalanyp siziň Al-Hediretiňizde berkçansalyk we awadançylyk baradaky iň gowa arzulamy beýan edýän. Şoňur hormatlamak bilen Narendra Modi Hindistan Respublikasynyň premier ministri. Arkadaly gahrman serdarymyz ykdysadyýetiň döwleti değişidäl ulgamyny ösürmäge hemişe uly üns berýär. Munyň özi aýratyny şowly zähmet ýeňişlerini gazanmagy mümkinçilik döredýär. Özleri hakdaky alada jogap edip gaýratly zähmet çeken teleketçiler ýurdumyzyň Daşol welaýatyna da ykdysady ösüşlere salamly goşun goşýarlar. Olar paýhym-paýhas ummany magtymly Praga ýylynyň täze zähmet ýeňişlerini tarap anamly barýarlar. Şeýle kärhanalaryň arasyna dürli görnüşli senagat önümlerini öndürýän kärhana bolmagy hasym goýunurjydyr. Daşol welaýatynyň Şabat etrawyna ýerleşen ýokary hyzmat gojalyk jemgyýetiniň tekinçilik bölümü şoluň berdir.
Hormatly prezidentimiň özleri baradaky aladalaryny kömek gollawyna jogap edip işlepkinlerini barha göşendirýän Daşol welaýatynyň telekeçileri Akbazarlamyň dürli önümlerden dolu bolmagy, elatyň ösen isleginiň ygtybarly kanagatlandyrilmak üçin ähli tagalalary diýerler. Peýgam paýhas ummany magtumuly pragy ýylyna welaýatyň telekeçileri dürli görnüşli önümleň mukdarynyň artyrylmagyna aýratyn üns berýärler. Bu gurda Şawat etrawyna ýerleşen tekinçilik kärhanasy özüniň nusgalyk işleri bilen tapawutlanýar. Kärhanada dürli görnüşli egneşikler ila tarapynan ýokur isleg bilen alınýar. Bu ýerde tekin önümleriniň dürli görnüşlerini taýýarlamaklyga niýetlenen kämil enjamlar urnaşdyrylanýar. Egneşiklerin köpüsiniň buýurmalar esasyna taýýarlanylmagy bellenmäge değişidir. Oňa ýurdumyň senagat guruluşy obu hojalygy, medeniýet, saglyk goruş pudoklaryna niýetlenen ýokur hili önümleň öňürilmegi dolu şaýatlyk edýär. Tekinçilik kärhanasyny öňürilýän önümleň arasyny uly ýaşlar we çagalar üçin dürli görnüşdäki geyimleň maşgalalarda ýokary isleg bilen ulanylýan dürli görnüşli haritleň hassahana geyimleriniň we beýleki ýöreteleşdirilen geyimleň gelşikli ýan tor bolan bolmagy gowandyrjy ýagdaýdyr. Şu günler kärhananyň tekinçileri Daşol gally önümleri önümçilik birleşiginiň buýurmasy esasyna ýöreteleşdirilen önümleri taýýarlamak işlerini ýokary derejede alyp barýarlar. Kärhananyň önümleriniň daşary ýurtlary eksport edilip başlanmagy ýöretip bellenmäge değişidir. Bu bolsa kärhananyň önümçilikleriniň barha artmagyna ýardam berer. Bölek satuw üçin bolsa täze biçүүдäki bäsişge ukyply uly ýaşlar we çagalar üçin dürli görnüşdäki eşikler tikilip olaň bezek aýratynlyklaryna uly üns berilýär. Köp görnüşli önümler öňürmekde bu kärhanada dähmet çeken eli çeper tekinçiliň ihlasly zähmetleri ýerine düşýär. Olar hususy telekeçilik ösdürmeklige uly üns berýän türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagymyza hormatly prezidentimiz, arkadagly gahrman serdarymyza alkyşlaryny aýdýarlar. Hormatly prezidentimiň ýyl-ýurt bähwidine gönüp turlan belent maksatly wezipeleriniň birem ýurtmyza öňürilýän azyk önümleriniň göçürlerini artyrmak we halkymyzyň azyk önümlerine bolan ösen isleglerini kanagatlandyrmakdan ibaret bolup durýar. Öňde goýulan aýdyň wezipeleri ýerine ýetirmekde Türkmenistanyň obu hojalyk ministrläriniň maraqaly önümleri önümçilik birleşiginiň Türkmen gala un we unaş önümleri kärhanasynyň işçileri öňürçilikli zähmet çekýärler. Peýgam paýhas ummany magtumuly pragy ýylynda bu kärhanada un we unaş önümleriniň dürli görnüşleri öňürilip ilatymyza ýetirilýär. Ýurdumyzyň edermen bawadyhanlarynyň ýylyň bereketli toprakdan öňürýän akbuğday hasylları oba hojalygyny esasy pudoklaryň biri bolan gallany gaýtadan işleýän kärhanalaryň iş tepkinleriniň öňe ilerlemegine uly ýardam berýär. Dünýäň ösen tehnologiýaly enzamlary bilen üpçün edilen bu kärhanada işleriň döwrüň talabyna laýyk alınıp barylmagy netijesinde öňürilýän azyk önümleriniň hil derejesi ýokarlanyp, olaryň görnüşleri barha artýar. Hormatly prezidentimiň ýurdumyzyň ilatyny azyk önümleri bilen üpçün etmek barada öňde goýan wezipelerini durmuşa geçirmekde Türkmenistanyň oba hojalyk ministrliginiň margally önümleri önümçilik birleşiginiň Türkmen gala un we unaş önümleri kärhanasyna da munasip işler alınıp barylýar. Kärhananyň önümçilik bölümleri dünýäniň belli kompaniýalarynyň kämil tehnologiýaly enzamlary bilen üpçün edilip, olar tejribeli hünärmenler tarapyndan kompýuter ulgamy arkaly dolanyrylýar. İşleň sanlaşyky ýola goýulmagy netijesinde daşary ýurtlardan getirilýän önümleň orny tutýan azyk önümlerini öňürmek işleriniň depkini barha ýokarlanýar. Kärhanada häzirki wagtda un we unaş önümleriniň onlarça görnüşi öňürilýär. Hünärmenler çeken asylly zähmetleriniň netijesinde öňürilýän unaş önümleri dürli ölçeklerdäki owadan gaplary gaplanylýar. Öňürilýän azyk önümleriniň hil derejesini üpçün etmek bolsa, kärhananyň işleriniň esasy baş maksady bolup durýar. Bu ýerde öňürilýän we ekologiýa taýdan arasynda bolan un we unaş önümleri bilen ilatymyz iýdigderli üpçün edilip durulýar. Halkymyzyň un we unaş önümlerine bolan ösen seglerini kanagatlandyrmakda tutan ýerli zähmet çekýän bu kärhananyň hünärmenleri peýim paýhas ummany magtumuly pragy ýylyny iş öndürjülüklerini barha artdyrýarlar. Un we unaş kärhanasynyň hünärmenleri halkymyzy ýokary hilli azyk önümleri bilen üpçün etmekde alyp barýan işleri üçin Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyza hemde hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyza alkyş sözlerini aýdýarlar. Hormatly adamlar, Norsa ýurdumyň welaýatlaryny we paýtagtymyz Aşgabatda 20-nji iýuny sagat 20-den 22-nji iýuny sagat 23-ni boljak howa barada Türkmenistanyň hidrometeorologiýa barada gullugynyň berýän habary bilen tanış boluň.
Balkın vilayetini ütkap duruyan bulutlu hava bolup qeýsga bagtlayan ýağış şegar ýerlerim çakma mümkin. Demirgazy günetardan tiyidligi sekunto 9-14 metr käýerlerine 18 metre çen ýetýän şemal ösürip, hawa gecesine 22-27 gradus mayl, gündüzüne 30-37 gradus ıssy, kenarya etraplaryna 26-31 gradus mayl bolar. Ahal vilayetini ütkap duruyan bulutlu hava bolup qeýsga bagtlayan ýağış şegar ýerlerim çakma mümkin. Demirgazy günetardan tiyidligi sekunto 9-14 metr käýerlerine 18 metre çen ýetýän şemal ösürip, hawa gecesine 23-28 gradus mayl, gündüzüne 34-39 gradus ıssy bolar. Mara vilayetini ütkap duruyan bulutlu hava bolup Demirgazy günetardan tiyidligi sekunto 10-15 metre ýetýän şemal ösürip, hawa gecesine 22-27 gradus mayl, gündüzüne 36-41 gradus ıssy bolar. Lewap vilayetini ütkap duruyan bulutlu hava bolup Demirgazy günetardan tiyidligi sekunto 10-15 metre ýetýän şemal ösürip, hawa gecesine 23-28 gradus mayl, gündüzüne 37-42 gradus ıssy bolar. Daşad vilayetini ütkap duruyan bulutlu hava bolup qeýsga bagtlayan ýağış şegar ýerlerim çakma mümkin. Demirgazy günetardan tiyidligi sekunto 9-14 metr käýerlerine 18 metre çen ýetýän şemal ösürip, hawa gecesine 22-27 gradus mayl, gündüzüne 34-39 gradus ıssy bolar. Paytahtymyz Aşgabatda ütkap duruyan bulutlu hava bolup qeýsga bagtlayan ýağış şegar ýerlerim çakma mümkin. Demirgazy günetardan tiyidligi sekunto 11-14 metr, wagtal 17 metre çen ýetýän şemal ösürip, hawa gecesine 25-27 gradus mayl, gündüzüne 35-37 gradus ıssy bolar. Şeýle-de ýurdumda boýunça iýun aýynyň 20-sine magnit hadisesiniň durnuksyz ýagdaýda bolmana garaşylýar. Edid watanşara Thomas Bass'ın howanyň ıssy günlerine pasyla görä giyinmegi we günüň gönüş şöhlesinden gorunmagy, şahsy we jeňgetçilik arasaçylyk tertip düzgünlerini berja etmegide maksat berýär. Mehriban ýylaşara bulary berja etseňiz ýylyň islenip pasyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimde jemleýär. Berkarar dowlatyň täze ýamynyň galkynşy döwründe ata watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşür we senýär. Ähli ösüşlüň özününe bolsa halkyň behwidi bar. Çünki bizning ýurdumyzda döwlet adam çyndyr. Hoşda bolan edidileşer. Magtymly Garliýew ömrüniň dowamyny köp oňat işleri bitiripdir. Ol daşowuzda aýdym saz toporny döredip, onu Ýylyman Anaýewdir, Akçul Muradowa, Rzaguly Ataýewdir, Gurban Seyit Mämmedow, Barly Mätelliýewdir, Tüýli Otuzow, Ýagşyýly Moşşyýewdir, Sülgün Meretgelliýew ýaly zehirli şägirdleri terbiýelep ýetişdiripdir. Mundan başga ol ýurdumyzyň dürli künjeklerine bolup, konsertler bilen halka hedil beripdir. Onun her gedekki çykyşy halk tarapyndan mehirli garşylanypdyr. Bagşy özüniň 70 ýyllyk ömrüniň himmetini halka sulgata bagş edipdir. Çuwul bagşy dünýäden össüde, onun ýörelgeti dowam edýär. Daşawy etrawyny onun ýoluny dowam etdirýän bagşy sadynylaryň bir näçesi bar. Bu bolsa Türkmen halkynyň halipa bagşytyna goýýan çäksiz hormatydyr.
Türkmenlörün destanlarının eyesi, kun düşün yalıdır her cukkullusi, bolmazdı korunun hiç eğitilmesi, çuvul vakşi, mağtımulu qarlıdır. Tavin edip sırlı tesin tenedi, her aydımın sünneledi, bededi. Azap sendi, sungut yolu uzadı, tüz cepahon mağtımulu qarlıdır. Geçse de nesiller arkama arka, eğitilmez usada koyulyan sarpa, unudulmaz hergiz Türkmenler barka, taysız pelvan, mağtımuli qarlıdır.
bağladın bağda Ak yara yara av yare yare akşam sayet yare bağladın bağde Medeniyette oturgutda uli id goyan halipalarımıza sarpa goyanlığı için Türkmen halkının milli lideri Gahraman arkadağlı Gahraman terdarımızın canları sağ, ömürleri uzak bolsun. İl yurt behritle alıp barayan işleri rovaç olsun. Salam alik, hormatly tamaşaçylar, mehriban kärdeşler, halipalar. Siziň ähliňizi şu gün Lewap welaýatynyň Seýdnazar Seýdadynaky Döwlet Sadly Drama Teatrymyzda hoş gördük. Bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynyş döwrüne, pekim paýhas ummany magtymly Pragy ýylyny türkmen halkynyň her bir güni şatlykly wakalara, buýsunçly wakalara beslenýär. Anha şu günem teatr dünýäsiniň täsinlikleri atly gepleşigimizi Lewap welaýatynyň Seýdnazar Seýdadynaky Döwlet Sadly Drama Teatryna taýýarlamagy makul bildik. Adından belli bolşýaly biziň bu teatrymyzda bir näçe halipalar, aýdymçylar, tansçylarymyz zähmet çekýärler. Şu spektakllarymyzda goýulýan aýdymlary, aýdylýan ýerine ýetirilýän aýdymlary biziň aýdymçylarymyzyň özleri, galbertede şu artistlerimiz ýerine ýetirýär.
Şeýle halipalarymyzyň biri hem Türkmenistanyň halk artisti Akçygül Sulhanowa. Halipa, sizin geçen sungat ýoluňyz biz ýaşlar üçin uly görüldü mektebi. Gepleşigimiziň başynda biz ýaş artistlara berjek maslahatlarymyz bardyr, bir öwüt ünneblerimiz bardyr. Şo barasynda gurrungy aýtaňyz. Gahrman arkadağımızın, arkadağly gahrman terdarımızın bize şuun kun edip berýän mümkinçiliklerinden peýdalanyp, şeýle ýaşlaryň arasynda işlemek üçin bir men özüm başlataýan. Teatr bir cennet mekany. Ağzına başım vereceğim. Yiğitler, öğlenin. Yakup, ayakçı. Gelmeler. Daha yok ya. Teydusa kova adamdı paraya. Bizim ustadımız değil. Biz onun kömekçileri. Men adım Yalkap, dostumun adı Yakup. Tek ustadımın bana uzun yerdi Yakup'u da kelte derdi. Hey, bir ustadımızı ömür vakı berdi. Ol bize judarken yaşlı etti. Judarken. Ol bize güler öğretti. Daha iyi uyan. Eğer olmasan sen bizi Yakup'u kimidi öz ağlarını dip kabul et. Sen bizi uyamazsın. Sen Allah, sen arkanda kala kimin durmak biz için farzdır uyan. Sağ olun ağabeyim. Başımı götürdüm, sağ olun. Biz her gün nöğür kala kendinde yaşayan, şu yerlerde de işleyen, parti geldi, başına bir iş düştü. Ya bizlik müşkülün çıktı. Şu arkada kimin ağalar vardır, uyan, unutma. Onda olsa sen böyle ruhsat verdiler. Biz işimize varalım, başkalarının arasına varalım. Yolunda kar yapsın uyan. Hoş geldin. Aramızdan giden çok. Sen beni hiç yapmayı koymadın. Bana korktar çıktınız. Edip kıyıtımı da seriden yansırırsınız. Ben size ömrüm bilen belirlerini sergiledim. Kıyamet günü komşudan yöne yaratyanlar. Geçen kafirlerim edip tüyük köşkörün yanılıp katlaşırdım. Men çağlarını edip öz çağı diyalı edip olur. Menin bir ölüm yekeferi. Yöne doğru olmak kısmetimizde yok iken. Menin kafir, mehriba, sırdaş denen ben onun yüreğinin bir parçalıktan bana Demlen doğalmam gerektim. Başım bitken. Teyze men seni yeka koyarım sayamsın. Bir vasıl yaklasın sevgilim. Sağ ol. Başla. Ali Banu'yu dikkat. Şurada. Gelin.
yüreğini beren adamların duygusu başa hil olya. Kahraman arka dağlı, kahraman ferdarımızın başta durmağına şeyle bir yaşları ünüs veriyorlar. Şeyle tiyatrlara ünüs veriliyor. Aşkabada var da şu tiyatrlara seyredip duruyan da güydüm gitti. Şu dağıtlan kadrını bilmeli. Artist köpçülükleyin tunut. Buna ilk bilen kovu dramaturg gerek. Dramaturgdan son rejissör gerek. Son aktör işleşip başlıyor. İşlerinden son bana saat, bana tanıs gerek yerine. Işıklar, onun sahnanı bedeyen hudojnikler. Umuman bir ödüm işlemeyen de bir keşfedörü çok olsan, katı köptek çekmeli oluyor. Köprek okumalı, köprek fin etmeli. Öz vatanımızın güzelliklerini görmeli. Şuunki güzellikleri, şuunki bizim yeten derecelerimizi vasfetmek yine şu yaşların şuun borcu olup duruyor. Hakkın emri bilen olayandırayım. Geleyim hanım bu hatamda. Bu gözlerinin yüzlerinden duyuluyordum. Bu başıma olan bakmışı uçurma bağlar. Yerini doğarken. Şöyle men serulemi. Kıydım. Benimle yaşlı bir çene varan kaldım. Ben haçan açıklıktan yanında oldular. Benim ömürüm yani hala. Benim aytiyarım hem serulemi. Kıydım. Atam pakirim var aldı ve Kelim haklı olmam. Kelim hakim. Bir zaman o kelim haklı ederim. Ağlanamıyorum. Oğlunu tecrübe bu. Doğru demeydim. Yorumdaydı. Kalanı vereyim arkadaşlar. Yaşlara yürünetim geliyor sebebi artist olmak bu antatsat değil. Dine çıkıp bir sözünü yatlap, sözünü aydanın olan artist olup olmaya. Şol artistlik derecesine yetme için ilk adam nemeden başlaya? Her kim koş okuyar. Ya da ne bir monologu aytya. Şonu aytmadığının ön, şonu okat çıkıp, şonun ne hili, haytı tözü neme dikkat etmeli. Ya da şu toğraqlı yeri var. Ya da nokot, şolar yalıyaqda var. Elbette onu inha medeniyetin istuğda okarlar ya da yokormekte okarlar köpüsü bilyenler. Yöne artist bilyenleyip durmalı değil. Hemişe türgellik etmeli, hemişe tayyar olmalı. Ol öz üstüne hemişe işlemeli. İğir bilen gelenden sonra bizim tiyatrımızda, bizim baş rejissörümüz Ferhat Hudayverenov şu her gün diyeneyalı saz koyup şu beden maşıklarını geçiyor. Sonra nehili tahnada yürümeli, durmalı, özünü nehili alıp barmalı. Ya da inha geplerde dem alıp bir demde neçe söz aytyan. Ya da şol aytyan sözün sezitlerin, şol oturan adama eşleri yalı, olur yalı her hili maşıkları geçiriliyor. Tiyatr için dil medeniyeti esası olup duruyor. Tevet diyene, senin gepleyen gepin şol oturun tomaşaçının yüreğine var ornaşmata, senin aydan sözün berde yetmede şol bolmaya. Elbette onun için bizim tiyatrımızda rejissörler var, şu dilin üstüne işleye. Cennet yalı yurdumuz var. Siz bahtlı yaşlar. Cennet yalı vatanımızın kadrini bilin. Uğuğu zatlar döredin. Vatanımızdan, ehli halkımızdan sizden karışıyor şu zatlara. Yine size verecek maslahatım. Şeyle acayip zamanında yaşayan. Elbette bu zatların takasında durun. Mehrivan arka dağlı kahraman ferdarımız bize şeyle mümkünçülükleri döredip veriyor. Köp sağ olsun aydiyan, çağları sağ olsun, ömürleri uzak olsun, alıp barayan, il yurt bekvitli işlerine ravaşlıklar yaran olsun. Akçıgul Halipa, sağ olun beren şeyle kızıklı maslahatlarımız için, kızıklı gurrumlarımız için, size de şu tiyatr sunugatında acayip dörediyen keşiflerinizde ulu üstünlükler arzu ediyen canınız sağ olsun. Sağ olun.
Kalbim sana bağış ediyen, seni değilsin canımdan, durmuşum inanç ediyen, barlığın bes yanımda. Kalbim sana bağış ediyen, seni değilsin canımdan, durmuşum inanç ediyen. Tamaşaçılar, biz gepleşigimiz dowam edýär. Biziň indi söhbetleşimiz Libabyň Seýit Nazar Seýdatyna Döwlet Sazly Drama Teatrynyň ýene bir haly partiýasy, Türkmenistanyň halk artisti Babyel Recep Babyel ağa. Şu gepleşigimiň şu ýerinde ine şu ýaşlara keşip döretmeň aýratynlyklary barada görüň beräýsiňiz. Artistler ýa-da öz sesiniň üstünde bir sahna dilinin üstünde işlep başladı. Bize de öz halipalan muslatları aydıp şunu öğredik gittiler. Şunun için ben size şunu diyenler. Ana artistin iş günü dine şu erterki maçlardan başladı. Onun artist bir katı yumuşak olmalılar. Çünkü onun böyle erterki maçları var. Şu maçları etmeli. Bunun da şarayım en esası kömek ettiğiniz bize diyorlar artistin işi köpçülükleyin tüsün got diliyade. Mesela 15-20 tane artist çıkış ettiği oldu bir sahne eterinde. Çünkü bir iki tane bolmadı eyyem işlap bolanok. Çünkü şu neyem etmeli? Bunu yokman köpçülükleyin tüsün got diye oturmalı derler. Öz grim ettiğin otoğunuz var. Hemen bizde var. Şu otoğlara girmeli, köpüre koşkuyunu okuyacak olmalılar. Lavadlı, gıygırıp, sesin bağırını koyuverip okuyup öğrenmeli. Ene bir şu maçları biz edip durmalı. Ben katı kuvanayan sizi görüyenler.
Yer basman yüreğin, altın gümüş zerdoğanlı, qalamçılar çızdığı qara qaşlı, qaramtı kırk tutan qara saçlı, arslan urgoy, beğiydi, gül çiçek kıydı. Söyleyin bana, matlabım nedir? İyiliçine yamsalan gurrumlar nedir? Adalan alıp yigit alırmış seni. Adalmadık yigit sahip sen beni. Kelim bozup sinirdim mehtini. Ne söylersin, ne diyersin? Yürü bağrım ne dağlarsın? Kazıp eyleme. Ne hak acı söyleme. Menden kine saklama beygini. Kadımın butsuz olundu. Özüm yoksul olayım diye söyledim babama. Amran nektar. Babam istemedi. Kazamamın ne? Kafasında duran aslına dönme. Adalan alıp bir diyar olur sana. Sözümü tutmasam ağır olur bana. Eğer muradı getirmesen beni, karabaşın karşı tutsun, kıydım seni, diyu, kar oldu. Han dedim kadılık atın aldım. İş götürüp alıp adiye iyi olsun. Eğer korumlu ağladığı ağlıvan uslasadım, atkadanıp benim sana bu uslasadım. Galım, oğlu eline haber vardı. Atam gerdektikse toy verse, dedem korkut boy oylasa söylese mençin, Karabaşın kurban olsa sençin. Sen kıvırla bir canlı. Senden ötürü yarım yoktu. Emma kıssanmasan, vah kıssanmasan atam bizi ayırasalar, korkuyum çoktu.
geçermen. Karşı yatan kara dağlar sana yaylı olmasa, soğuk suların sana içip dolmasa, tüyünü ağ boğunluyum sana külü olmasa, Karabastan din imanına geçermen. Tiyatrın yaşının halipalın bize geçen, bizden fegesin yol devam ettirip geliyorlar. Şunun için metaqatı kuvanyan begen yani. Kahraman arkadağımız, kahraman serdarımız ne? Pekim paykat ummanı maktubulu Prağı yıldip ilan etti. Yani ki, siz yaşlar görüyen, köp meden çareler geçirliyor, toylar geçirliyor, toyu maktubulu Prağ'ın sığırlarını okuyanlar. Şunun için sözüm uğurlu olmadı yani, metayarın maktubulu atağımızın bir koşusunu okuyup vermekçi. Maktumul atamızın bir koşkusu değil, bir sığır değil. O sığırın her benni bir dünyanı açık korkuyan acayip var. Kadir Cebbar, senden dilegim kendir. Sen beni namarda meteceyle mi? Hadinandı bergil menin rızkımı bennäňi meteceyle mi? Ahastırma. Doğru yolum egrige. Egriğini denlemek her giz doğruğa. Kişi malı netif etmez oğruğa. Halalı harama mehtaç eyleme. Namart köprüsünden öldüm geçmez men. Kerven boltam halal işten kaçmaz men. Elinden bir kâte şerab içmez men. Sağ elim sol elim mehtaç eyleme. Yağışını yetlenden dilegim köptür. Ağzı tızlar dillen çıkan bir oktur. Doğanın bakası yoktur. Ağanı iniğe mehtaç eyleme. Mağtım guli hakkın dile barını, diler olsun dile öz imanını. Abad eyle iki gözüm nurunu, sağ gözüm, sol gözüm mehtaç eyleme. Benim işlemem için ekli mümkünçütmez dörüttürüm. Kahraman arkadağ serdarımızın canlar sağ olsun, ömürler uzak olsun. Biz tiyatro işgarları diyeceğimiz gün ne dedim? Kahraman kahraman serdarımızın her bir aydan sözünü halkımızın içinde vaat ünlü etmek için rahmet çeker. Baba geldi halife, sağ olun veren görünlüğümüz için. Size de sunuğa değerleminde ulu üstünlükler arzu edeceğim. Canımız sağ olsun. Bayramın sendi aydım sadıma, koşu koşu geliyen toy bayramına, perdendin min bağ teçillin kıydına, dönün soğlun mojuk mukama vatan, bul yar diyarımıdı, arkadalı serdarımıdı, şükratlan eri can vatan. Vatan, dillerde vatan, hiç savulmaz bakar yadar vatan. Sen yüreğimizde jiger can vatan.
halipalar, mehriban tomaşaçylar gepleşigimizden tamamlanıp barýar. Şeýle teatr dünýäsiniň täsirliklerini açyk görkezmäge uly mümkinçilikler döredip berýän milli liderimiz gahrman arkadagly gahrman serdarymyzyň janlary sag ömürleri uzak bolsun, tutýan il, ýurt bähbetli, dünýä ähmiýetli her bir tutumly işler rowaşlyklara edilsin. Anha edid vatandaşlar. Şunun bilen miras teleýilimi özüniň şu günkü işini tamamlaýar.
Eger biziň taýýarlan gepleşiklerimiz sizin göwnüňizden turan bolsa, onu biziň dörejlik toparmadan çeken dähmetiniň ýerine düşdigi bolar. Bizi berkarar döwletiň täze iýamynyň galkanyşy döwründe ýaşatýan Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagymyň, hormatly prezidentimiz, arkadagly gahrman serdarymyň janlar sag ömürleri uzak bolsun. Goý her sahar doğýan güneş Türkmen halkyna bagtyarlygy boşlasyn. Sagaman ýatyp durun, mährban adamlar. Giýçäňiz rahat bolsun.